Salam, hormatly vatandaşlar. Akşamınız hayırlı olsun. Sapara Aydın, hoş geldiniz. Salam Kemine. Aydın. İyileşler. Selamun aleyküm. Buyur Kemine. Aleykümselam Saffar hakemine. İyileşler salam. Hava iyileşler bir 10 minuttan giyeceğe kaldık. O, teknik nesazlık sebeple kahvaltılar bolýar. Düzediyençek 10-15 minut vakti gidiyor kahvaltı halatlarda. Bugün sorularınıza cevap olacak. Bolduğundan diyelim düşündüğümüzden. İyileşler. Böyle sorulara geçmeyek siz intek o tayarlap durkanız. İyileşlerimizden gelip yoşluğuştan üşüyençe hemişe bol şiyalı bir aktual meselenin üstünde bir yarım saat kıska nemelik durup geçeceğiz. Bunu biliyorsunuz. Bugünkü temamız yani Türkmenistan'ın gazı kiminki meselesi. Ya bu gazın iyisi kim? Ben pikirlenip gördüm de dünyada başka bir yurt yok mu kan diyen öz halkı gazın iyisi olmayan. Şeyler hep bir zada ne ettim eğer bar Var olsa da kemine. bar olsa da bardır yani. Afrika'da var bir 2-3 tane var. Ay, yine Nigerya biri. Nigerya, Katar ve aa, Türkmenistan yalı. inde o yine düşünüklü de Afrika'nın üstünden yani Türkmenistan içinde döneme diyorlar da ülkemsin yalak görülüyor da Afrika'nın üstünde. Demek o biz şolar yalak derecede keneyimiz bizim. Türkmenistan'ın gazının o iyisi kan diyende yani halkı göz önünde tutamız yoksa halk iyiye çıkan o gazı. Şunun aday var. Şimdi bunun üstünde gurur ederiz. Ama ben Saparağa söz vereyim yine. E, yani geçen haftalarda Erdoğan'ın gidip geldi Türkmenistan'a. O, Türkmenistan şu an iyi gerekli neme oldu mu kan? Yani Erdoğan ya Barkbay diye bir Putin adamlar Barkbay diye bir onlar gidiyor bunlar geliyor. Şu kıyız al kıyız ver yani nemesi yalak oldular. O sapara o ne mi var bunun arkasında? Deme. Şu ortadan ya bir senatörünün çıkışı vardır. Düğün adetlerde. Yani Türkmenistan'a ruhsat vermez diye. Yani ortadan gubernatörü Astrahan oblusundan. Hmm. Yani adam Alexander Başkin yani. Türkmenistan'a Azerbaycan'ın üstünden Avrupa gaz aktırtmaz diyen nemeni veriyede. Şunlarla açık aydiyemedim. Hiç nemeden ok. Ve bir anlaşma var diye, 5 devlet diye yani küstü itiliniye tesirli yani ekologiya tesirli nemede 5 devletin okeyni yani kanaatlanma nemesini almadan şu tayda hiç saat edip bolon ok diyen nemeni aşansı diye de. Onun Türkmenistan'ın nemesini kıtaya, Hindistan'a aktırmağa doğru neme var. O Türkmenistan'a, Avrupa'ya da aktırma. Hiç ihtiyacı yok diye. Bizim dostumuz diye. Türkmenistan çok şunu bize şunlarla neme deyip çıkış ediyor da. Bu Türkmenistan'a ruhsat verecek kendikleri de. İnni verdi bizim bir düşünmeli de atlamız vardı. Ne ortadan ödü. Karadeniz'de, yani Baltık Denizi'nde, yani denizin altından kar geçirendirler. Yani Baltika'da Nord Stream deyip yani 2 linye geçirdiler de. O Karadeniz'den sonra Türkiye o, yani Baltık Denizi'ndekine yardım gördüler de. Buna gözlere den olmalı. O kim eden orada yok. Ya gördüler. Ekolojik katastrofa olan yeri yok. Bir de önümül yeri şu tayda. Onun Karadeniz'in kenarında
Yani Kaspı Denizi'nin kenarındaki yurtlardan neme var da, yurtlar var da. Karadeniz'de Türkiye var, Bulgarya var, Rumanya var, Orset var, Ukrayna var. Şolardan yani yemeğini Rus'a da geçirdim. Gazı Turvan, Orset. Yani Baltikan tövrüğünden bir neçe devlet var. İçinden geçirdim. Karadeniz'den nem çık bulunuk. Onu düşün, üçün ay diyen ne bunu. Öyle Kaspı'dan nem çık bulunuk. Yani Azerbaycan'dan, yani Türkmenistan'dan Azerbaycan'a geçirmeliler. Bu derdi sonra yola çıkıyor. Nem çünlüğün. Şimdi bu 10 yaşında çıkan neme, yani 10 kısımda yani 3 devlet. Türkiye, Azerbaycan, Türkmenistan'a duşuyorlar. Türkmenistan'ın kadını Avrupa aktarmak vardı. Türkiye'nin üstünden, Azerbaycan, Türkiye'nin üstünden. Kevur govu da atmaz. Kellevim oluyor. O kovduğuna mı ne diye. Demek Türkmen kadının Avrupa git akmağı behbit. Ve mümkün. Ve mümkün. Yani Azerbaycan'ın oluyor. Türkiye'de oluyor. Baran ortalar şey düşün böyle. İnni yankı neme geleli. Yani Alexander Başki'ne geleli. Senatör, Orça'da senatör. Yani Astrakhan ben Angriyu'daki komşu guberniyemiz. Türkmenistan'ın Orça'nın gubernisidir. Biz üstüne son durup geçer. Ne Şurayalak çıkıştan sonra Türkmenistan'ın hükümetinin bağı olsa. Yok ben reaktör olmalılar. Şunun içinde yok. Yokluğunu hemen anlatıp bilir. Ya Türkmenistan'ın gazı Türkmenistan'ınki değil. Ya Türkmenistan buraya öz açlık devlet değil. Şeyde oluyor da. Üçüncüsü o Türkmenistan ortaya bir guberniyeti. Neyse üçten biri oluyor da. Dördüncüsü yok. Şu reaktör vermeyen oldu. İnni onu reaktör ne yapıp vermeliyen? Ödüm hükman vermeli. Ne kendi vaktim için neler? April aylarında. O yalanım oldu. Sayılı prezidenteden oldu da birini. Yine şol yani konstitusyon üstüne elini koyup hatem edenler. Ben Türkmenistan'ın behfidini koruyacak deyip. Onu kalan nemelerine nemedim yok. Bir de kılıklandıran şu Türkmenistan'ın behfidini koruyacak diyen yeri. Yani bu da behfidi. Bu behfidi dediğini onun üstündeki duşuş tuğu de diye, böylere diyorlar oradan. Ben nemedim yok. Yani Totayda üç devletin behfidi olmasa 301 yer gelmelilerle. Bu topar yemeğde anlaşmada gol çekmeliler. Demek behfid var. Onun üçüncü devlet dördüncü oluyor da borçlar. O kağıt geçirecek geldi dedi. O Türkmenistan'ın ses çıkan ok. Bu konuda hep düşünmeli. O bir şimdi bunun anlaşma beş devletin anlaşması var diye de. Şotayda yani ekologiya petkel veren yani delil getirip bilecek hareketler için beş devletin demeti gerek diye de. Şimdi ortaya yani yaralı işleri Kasp'den Ukrayna raket atıyor, balistik raketler atıyor da. Şonun gelen hop, yani Turvan'dan gelen hop'tan has nemer. Onun ne sonku nemeler tuğ dediği de. Yani şu taydan balistik nemerini atıyorlar. Ortaya denen beş nasıl ikisi ya üçüsü
Evet, uç Neme banka yetmen farklı yani. o patlıyor da. Kaspiya'nın içinde patlayan yüzlerce yani Kaspiysk türlerinin neme vardı şu tayda. Onun ölüsü kenar utturda. Yüzlerce diye de. Sen o Kaspiya'nın ekoloğu bilen o katı baladalydığını şu atlar bildiriyor da. Ve aile aladılar. Ne bileyim. Demen o mesele şu Kaspiya'nın ekoloğu nemesi bolsa o ilk ulak yani Kaspiya'nın nemesinden akvatoriyasından o yani yararlı işliyon nemesi çıkarılmalı. O tay parahat bir doğuna olmalı. Yani ben şey koyuyordum. Ben Kaspi nemesini aladı diyen olsam. O tadı etkileri neymiş var. Beş devlet birbirinin uçup görün devletin der. Öyle içki deniz. Kâr statutlarda köylem diyorlar. Ne? Orsiyadın impersk nemesi şolor yalak. Şimdi ne için dünya orsiyada şu an yani her yerde tanıtı koyup yeker yerlerde. Bolşum şu olsa o sen yani dostluklu katnaşık o den hukuklu katnaşığın o mazmunu şu olsa o sen aydan datlan hem becesi tesen oluyor. Ne den hukuklu olayan olsa o sen partnörüm stratejik partnörüm diyorlar bir. O sana olayan dem çıp Türkmen olunok. Dersi kızıl. Gözü aram. Ya atımlı bombası yok. O senden korkup demetmeli mi? O sen iktisadi behbitlen, siyasi behbitlen bağdanin beyleki karıştı devletlen siyasi, iktisadi behbitlen bolmalı lan. O demek ne Türkmen'in iktisadi behbidi, siyasi behbidi. Yani Kaspiya'nın ağır yüzündeki ne Astrakhan var da. Şol yani bize hopsuzluk neme olmalı. Padbruşe diye de. Yani yumuşak nememiz olmalı. Doğanamız özün koruma için. O nem çıpsızatları düşünüm yok. Sonra üstüne sonra. Onun üçüncü nemi yani Türkmenistan ne teyretseniz Türk Birliği'ne de yani uğurlusuz neme yalak hareketleri diye de katlaşını. Hiçbir samimiyet yok da. Yani şu duşuşukta da Türkmenistan Kaspi meselesi boyunca Azerbaycan, Türkiye, Türkmenistan duşuşunu Türkmenistan şu atları bilip yani bir samimiyetsiz, omurgasız Paris'te oyun oynayan olmalı. 200 oyun oluyor da. Ya şu an şeyli fikir etmeli. Olmasa da ortaya da cevap vermeli. Sen hükümet de bolyan oldu. O bahfidini korumalı. Bu da sen bahfidin. Öyle göz örtülüyordum. Ulu bahfidliyorum. Küçük adam değil. Ya bunu koramayan olsan adını koymalı biz. Demek düşüneceğim şeylere kemini. Onun ne Kazaklar var. Kazakistan. Karadeniz'den neftin taşıyadılar da. Ona bana yüz bahane edip yani teknik bahane değiller. Rimonda durdu. Nimet deyip aktıran oklardan. O da Azerbaycan'ın üstüne akya nefes. Evet. O da ne şunun alak yeme ben güçlü edenme diyen yedi. O şeyimden hem çünkü partner olur. Bizim ne ilkinci yolumuzda duruyan mesele biz Orsiye'nin Uliyaniyetinden, batısından, tesirinden çıkmalıdır. Yakı biz değil.
ähli Orta Aziýa Azerbaýjan hemmece çykmalylar. Sebäbi deň hukukly gatnaşyk nemeti orset bilen bolmasy mümkin näle. O özlerini näile siýasat göredenlerine de ol deňligiň bir öz kanuny bar. Maňa bolan taňa da bolmaly, ya taňa bolan maňa da bolmaly. Sen ol iki deňizden goşa hat deme, ýol deme turba çekip bilýän, taňa bolýar. O ekologiýa o taýda işlenok. O Kaspyda ekologiýa bar. Bu näile deňlik bolýan. Yani bir beýik döwlet beýleke göwniyet bende dilýän zatlar. Ne? Yeke Orta dedi del. Ähli post-sowet demesi ortadan nemesinden çykmasa hemme gatnaşyklary şu meňde gatnaşyklar. Bunu gidilläme öğrenoklar bular. Biz beýik diýe, biz güýçli diýe, boyun eýmelýär. Açık aýdýa biz neme diýä sapara, ýa Ukraina urşy barada soranlarynda. Biz beýik millet diýä, biz yeňilmeli däl, mümkin däl diýä yeňilmemiz. Näde bolsa yeňmeli. O näçe adam iý bermeli bolsa, näçe mobilizasiýa edilmeli bolsa etmeli diýä aýallar aýdýa muny Orsiýanyň içinde. Köçede soraýarlar, düşünýän fikriň näme diýip. Şo taýda edilýän zatlar bular. Biz beýik diýä, biz yeňmeli diýä. Yeňen ýerlerimi ýok, yeňen ýerlerine Orta Aziýanyň halkyny gyrdylar da. Şonuň ýaly bir yeňen ýerleri bar. Şoňa yeňen bu meselelerin çözülmesi için kemine ilk ulak Türkmenistan'ın nemesine mesela Türk'e düşmeli. Şu taýyk ortadan täsirine däl iktidar gelmeli. Yani hökümet gelmeli. Ortadan täsirinden çykman hiç Orta Aziýa döwleti bir adam ýaly gatnaşyk edip bilmeýär. Sebäbi adat däl. Çok koloniya ýöne şekilini götdüler, aryny götdüler. Ýöne ya masaňa stoluň aşagyndan öňküden berip garaşly. O biz Türkmenistanyň gadynyň türkmenkiligini bilemizok. Türkmen halky şonu bilenok. Sebäbi satylýan gadyň pulu gelenokda. Pulu gelmeýän bolsa o gady kimki diýip tory ödediler orta çykýar. Näme? Ya şunu çeni şeýle. Ondan daha ya Türkiye'de bilýän bolmaly. Azerbaýjanyň bilýär. Eýesem ýok bular. O ortaya tembol de bilýär. Ýöne şoň üstüne gene de ýanky siýasat göredýärler bolýar. O ýa fundamentine de temeline de düşünmeli. Şu taýda bir samimiyet anam ýok bolsa, oň üstünden ten ulu detkan galdyryp bilmeýän. Ne? Şolar ýaly nememiz bar. Ne sereder Türkmenistan şuňa jogap berip bilmese. Ondan hem bir zatla düşünmeli. Halkım bunu düşünmeli. Ne şular ýalak neme hökman. Sapara jogabyny biz berdik Sapara. Ine biz o Türkmenistan jogabyny ine berdik. Biz o Türkiýanyň nemesine gaty uzyn nemeli seredýäs. Siýasat bilen işimiz ýok ýöne. Bizim gazymız o şol Hazaryň aňyr tarapyna geçmeli. Eýdip geçmeli. Gerek Türkiýanyň üstünden geçer, gerek o Ukrainanyň üstünden geçirirler. O Türkiýanyň üstünden geçirirse bize hasam gowy geçirmeli. Kim bolsa bolsun, onu kim etse etsin. Edip bilýän bolsa, o düşman etse de tapawuty ýok ýöne. Geçirilmelidir. Onu biz barsam hökman suratda şo birinji nowatda gyzyklanjak. Daşary neme ýap. Biz gazyň nemesinde de ýa 30 ýylymyza ýitirdik. Dowamy ýa nemesine özünde bolmaly bir zatlar. Yani 10-20 ýyl wagt gadyň ulanma nemesiniň soňundan gaz hiç kimede gerek gel, kömrüň gerek gel bolşy ýalak. Hawa.
Sapara o arada Aydyňa söz bereli, Aydyň bir zat aýdypdy şolam Amerika bilim adamlary şonu edendiklerini aýtdylar o bir gysga wagtyň içinde de ulanmana çykjak dünýä demesinde diýip aýtdylar da ýa-ni nükleer fusion meselesi boýunça. O Aydyň sözü sana beräýin. Bana verseniz ben yan Hazar var arada burada adaydayım. Yine Aral Denizi bir denizi var. Göl, Köl. Yani yine denizim değil ya şuna yanlışmasam. Ha. Yine şunu kim uğrattı? Ekologiýa jogap berýän boldum diýen. Yine şunu kim uğrattı? Yine ekologiya cevap veriyorlar. Son yankı ruhsat var arada. Orset diýende men onu kendine bilen gürleşende yanlışmasam. Yankı şol paçalyk döwründen beri Orsetde bir zat üýtgenok olam özüne alyp barýşy. Orsetden köp zat üýtgendir. Yankı elit gatlagy ýok edendirler, komünistler gelip Lenin babaňyz elit gatlagy ýok edendir we ýani paçalyň ýa-da orus kulturyny ýok edip täze bir zat döwretjek bolýar. Ýöne şonda bir zat ýok edip bilenok olam şolaň ýanky KGB'si ýa-da istihbarat diýip aýdaýynlar. Şo galya men görýän Orset'in taryhyna seredende şo galya olaňyň işleýiş şekli bardyr, ideologiýasy bardyr. Marx'ın ideologiýasyna gaty dengelese Marx'ın bir aýdan sözü var. Tebigatı biz istediğimiz şekilde üýtgedip biler diýen yeri var. Ya da onu yaşamak için daş döwrüňi üýtgetmeli diýär Marx. O näme diýmek? Derýanyň akşyny özüňe göre üýtgetmeli, dagy özüňe göre şekillendirmeli diýmekde. Ýöne olam gaty erwet ziýany bar, ekologiýa ziýany ýa-da ekologik katastrofa getirýän ýagdaýlar şoldur. Sen gidip aýdaly dağlyk bir ýeri şähere örmek diýmek ýa-da derýanyň akşyny, ýoluny üýtgetmek diýmek. O gaty erwet zatyrsa, o iň azyndan million ýyllaryň dowamında genele gelen bir şekildir. Tebigatyň özü. Yani orsam näme etdi? Araly şeýdip uğratýandyr. Has bolsun eder diýip pikir edýär. O paty gerek. Aňyrsynda da paxta bar aslında da. Ýene ýok, paxta bar, ýöne paxtanyň berýän peýdasy olaň beren ziýanyndan million Orus üçin ol hiç näme. Sen territoriýaňda todap getir. Orsun öz territoriýasam şoň ýaly tapara. Ay burada soralan ok nemedi o Türk yemäki alakda. Hava ol ýa-da ýal nämesi şertleri ýal düşme. Yani gurakluk nämesi bizimkiden tapawut bolan üçin tebiat şertler o ýerde o nämesi bar. Foro bar diýelim. Indi Hazar deňizinde de häzir mysal üçin Orset ekologiýa, yani Hazar deňizinde bir zat etjek bolsaň diýe, balyk tutjak bolsaň mysal üçin hemme adam diýe, yani Hazaryň daşyndaky döwletler we Hazar döwletleri diýeli. Respublikalary şolar ruhsat bermeli ýa-da ılalaşy elip soň edilmeli işin. Maslahatlaşmaly. Indi özü Nesapara aýdyp geçdi şol ýerden raket uçurýar. Ýöne şonu kimden ruhsat alýar? Soradymy, aýtdymy, duýdurdymy mysal üçin. Edenlerdir şonu. Hatta oň ýalyk pikirler hem ýok olaryň. Yok. Biz diňe tüleni görüp bilýärde. Yani öltüler gelýär. Näme kenar urýar-da. Yüzlep kasbida gaty ken tülen vardır. Türkmençe näme diýilýän bilemokmyn adyny. Orçu tülen diýilýär-da, Kaspiyski tülen diýip. Ullukan ýeme ýalak. Ne şolar ýani Orsun ideologiýasy, olar insan özlerini şoň ýaly hasaplaýar. Beýleki daş döwrendekilerim goýun. Gızıllerli, Çurka, hafif söz manasydan aýdyp. Tuzemiz diýerler. Sen hakyň ýok, hukugyň ýok, näme üçin sorajak senden? Sen kim? Gön aýdyp bilýän ursa, edýän hereketleri bilen. Ýöne şol bir wagtyň özünde de ine gün watara haýrandyr Orus. Soňky 500 ýyllyk taryha seredip görüň. Hemmesem olsun gün watara esasan germanlara, fransuzlara
hayrandırlar. Görüplük bilen hayran yani. Şol hayran olanın ol hayran deyip aydan okuyor. Hiç yerde yok şoňa hayranlıkları. Ýöne Elbet bir hava şolar düşmanı sebebi olar özlerini orsdan has gowa alıp barýar we has gowy diýmeýin, müň esse gowa alıp barýar we näme nädip ýaşalmadygyny şondan öwrenýär olur. Şoň üçin şolary ýigrenýär. Narsizm nämesi bar bäde. Orsun nämesi. Eýem gaty çuňur işlen o näme. O yakın narsizm değil aydın. Ne yani Peterburg diye Banditski Peterburg diye bir kinoları vardı şöyle. O ne ortadan nembeti şol. Yani işleyiş sistemi o bandit nemeti 91. yılda yıkılan bilen ya Sovet Sovyeti yıkılan bilen gelmedi. Yani Sovet Sovyeti'nin üyedi şu bandit nemen ne kurulur. O Stalin'in eyleklerini seyrettiğim hem beceri şolları yalak nemedir. Türmen üstünden şu jargon nemen nemeti bilen banditsk devlet yani gücün üstünlüğü vardır. Kanunun üstünlüğü yoktur. Kanun neyle kabul edenlerdir. Yani post-sovet nemesinde de hiç yerde kanunun üstünlüğü yoktur. Gücün üstünlüğü vardır. Ben güçlü olsam ben haklı diye de. Ben onun yani kolçak şeyler kolçak senatlarım ben güçlü yani hem şeydik kolçak diye de. Onun yani biz den iktisadi siyasi katlaşıklar ediyet. Yok ne bizim lüstrasyon dememiz meselemiz ondan geliyor. Post-sovet respublikaları hemmeti lüstrasyon etmeyen, şu zatları düşünmeyen yani Sovet demesinin o Sovet'im değil. Anladın ile Ort demesi bir. Piotr birinciden beri başlayadı. Şu nemeler. Yani şu da düşünüp o yani Kürt ketik demeli terhedi kenarda birleşmeler bunu. Olmasa ne İslam dağında şuları alak deme vardır. Türkmenistan'da bizim prezidentimiz diye o yok. O ne şu Astrahan'ın gubernatörü var ne başkin. O Kurvan Gulu ya da onun oğlu şu başkinin yani Alexander Başkin'in ödüyüpetinde adamlar. Yani deginin buyurunda. Yani Türkmenistan kararsız bir taraf neyme deyip o plakatlar var, şiirmaları. Şu anlatında ne bol göründü. O 200 milyardan kâr pul çıktı Türkmenistan'dan. Yani şu kadın pulu. Nereden yani? Şuna cevap verin. O O Türkmen halkın şu sorumlu 200 in adından yani. Sonki yani 20 yıllar. İn adından 200 milyar. Bir diyor hata edip bilen. Bu hatalarım başka taraflarım var. Bir de devletin de adını almadığım. O kaytadan işleyen önümlerim alamdı. Yönü yıkı gazdan demedi yani değil mi? 200 milyarın üstüne pul. Yireksin dediler. Nerede? Çok cevabını aydiyat bunu beriyen yok. Bunu torayanım yok. Yani siz halk olacak olsanız şu dağıtları soramazsınız. Onu hem soran yok. Soramazsın. Ne EYT'nin kimliğini bulur ayda oturuyor. Sonra da soran yok. Yani bunu seyretmezden o an içip ben Türkmenistan'ın bekliğini oraya ben Türkmenistan'ın arka dağı diye de ya da arka dağın dağı diye. Yeni bir dağ diye. arkada. O sizin altın asırda yaşayanız diye. Yani 200 milyar başka yerde diye. O yazmam şey diye de ben yani anamadım diye de ben haramda dursun diye Deutsche Bank'ta diye pullar diye onun kıyın günümüzde diye alır diye de. O hani Para yine bir onun yönü bir yolu var. Misal için Türkmenistan garaşsız devlet. Bir taraf yine diyelim. Garaşsız diyelim. Böyle şol sözün üstünde hazır. Garaşsız bir devlet gazını satacak olsa bazıları öğrenir. Bazılardaki talep vardır. Alıcı vardır bazılarda. Alıcı ile gürleşer gazını alıcıya satar.
Türkiye, Türkmenistan'ın gazı Avrupa satmak isteyen olsa, Rusya'nın näme işi var berde, Türkiye'nin näme işi var berde, Azerbaycan'ın näme işi var berde. Entek sen Avrupa'nın kaysı lideri var ki Türkmenistan'ın gazı hakkında görüştü. Yani alıcı, benimle sen gazına, mende talep var, mende gazına talep ediyen diye, beylik tarafım ılalaşyalar, ondan son Hazardan geçmeli, men İrden geçmeli olsa, Olar Azerbaycan'dan ulan geçmeli Türkiye. gürleşýär. Ondan son olar ulen Türkmenistan gürleşip başlaýar. Men ne gazını satacağım, ne şunu alıp geçirilýär, sen üstünden geçer salgıtı, şu yenesi. Yöneköy. Yöneköy bu mekanizm ya da bu sistema yöneköy bir zattır. Yöne ortada Avrupa'nın yekece bir devletinden ya da respublikasından Türkmenistan'a gazını isteyen diyen adam ya da bir kuruluş yok. Bağır kemi nemi aydın ne Nabucco dip nemi var onu korum çekiştiler. Projekt vardır. Nabucco diýilýändir. Öňkü müdür ol? O yem yılına yem bileme 2006-njy 7-nji ýyllarda bolmagy mümkin. O bu sazını çalıp şampanskasını içtiler. Yani, o Avusturya'da, Viyana'da demettiler men bilýän. O. Lan sonu yok. Sonunun bolmaýanlygy. Sebebi demet anki Türkmenistan'a götümüz diýerler. Türkmenistan'ın gazı yok. Yok. Gaz yok. Yok gazı nerede tutacak? Yani ne Türk birlikleri var hani Türk birliği. Sonra Türkmenistan'ın ne şu giren ok diip ýören oyunu var da. Öz yerkine değerler. Sebebi o yurdu geyet değer ol. Şu gezek girecekmiş diýdiler. Ha belki olar girmek emisleýändir. Yo o adam doğrudan otak ne hadi girin yok derler. İlkülek o sen adatlığı çıkmalıdır. Yani Türkmen halkı şonu düşünmelidir. Yani Türk doğumlumdan şonu düşünmelidir. Yani o kadar ya beyleki iqtisadi demeler o peydarlığın biliyat bolmalılığın biliyat onun yönü ilkülek yani Türkmenistan'ın yönetiminin yani edaratının hükümetinin yani Türkmenin hükümeti olmalıdır. Yani orsun dikmeleri değil. Şu olyansa yani Türk birliğine de giren diyen yalak şu onurgosu yine Raşit Meredun ne elektriğini bilen de böyle. Hemen bilen. Kapı bilen. Ödüm de maydıp görsün ekranın ağırtında yani taknan ağırtında aydan da onurgosu diyen. İyi yüzüne de iyi bir adam yalak deme diye. Ben şol oyunları devam ettim. O burada şeyler var şeydi. Yani bunu çekip bolya etip bolya. Täze Türkmenistan kurulsun. Gerek bolsa bulduğun aşağıdan yirak çekerdim diye çeker kadı. İki ayağını bolsa 3 ayağını diretin demezsin. O. Bizim bekbidimde olsa İslan yerimizden geçirir. Gaz bizimki. Toprağın bizimki. Kararın bizden. Sen birine seyredip karar verecek olsan sen adat derliyim mi? Boynundan mı la? O kararsız Türkmenistan'a. O da dünyanın yani bir taraf kararsız näme dip bayramda ediyorlar. Hem bir adam bir kavat geliyor da. Çoğu cevap vermeyene de gayratları yoktur. Ne bu yani prezidentim değil, hiç adam değil, yani gönül senatör diye de Astrakhan Oblusu'nun nemesi, gubernatörü. Şuna cevap verip bilen yok, şuna. Benim çok hayran. Ola bir Putin aydan ona bir gubernatör aytya, sen bir gubernatör olsan gubernatörüm değil. Çok uğrunda diye ne bilon bunun fiyatı vardır. Yani sen bizim uğrunda değil diye de Putin sana diyen şu gubernatörün veren cevabım yetiktir diyen. Kelläňi alırız diýeni Almanya'da yine gubernatörünün üstülen. Şu gubernatör bilen cevap vermeli başka näme bolsun? O yani subordinatsa dip birdatman ne şoň emesini tutýarlar olur. Sapar abi sorulara geçelim. Ya temamız aslında kızıklı. 2-3 saatdan gurrun edip bor.
Bir sonra var 9. paket sanksiyonu açıkladılar diye düşündürüp berseniz yani açıklap düşündürüp berseniz deyiptir. İki günden olay değil. Mene doğruymaysam sanksiyanın nemesini entek verip yetişmedim, izarlamadım ha. O girizlendiğini bilyen yani içine ünüslü bir seyretmedim. O aydın hem seyreden değildir. Menem Aydın işlere. seyretmedim. Ben o iyiliğin tankiyatı bilen işimiz yok Aa, bizim. Bizim Ay öz san tankiyamızda. o sanksiya indi gider yani demede Yo, Avrupa'da o balans tuttu. sanksiyalar misal üçin indi iň ulu sanksiyasy Russiýadyň häzirinde bilemek näme edip bilerler. Ýa-ni Russiýadyň hökümetine terörist ýa-da bir näme statusy ýa-ni Birleşen Milletler Guramasy tarapyndan näme edilse o da. Ve Russiýada käbir dünýä guramalaryndan çykarmak, şoňýalyk nämeler bolsa sanksiýalar näme diýeň bir Dikkat alınıp bilinler ama. efekt verecek näme olup biler. Ýöne Orsiýada iň ulu sanksiýa ýa-ni SWIFT dünýä bank örgütünden çykarylmagydyr Orsiýadan. Bu diýmek näme diýmek? Söwda edip bilemoksan. Ýani Orsiýadyň içindäki mysal üçin bank, şuwat banklar Islendik döwletiň banky başga döwletiň banklary bilen baglydyr diýilýär. Yani şoň ýaly bolmaly. Türkmenistana seretmem o ýerde döwlet diýen bir zat ýok. Dinleyen aydın ne şutayda ben söylemeyen böyleyin. Türkmenistan ortet bilen aktif söwda edip başlaptyrdy. Oňa banky ýok, buňa nemesi ýok. Şol Pomodor tatýa diýip allaryndan var. Beýle klatlarym tatýandyr ol. Şonu aýdan diýdim, başla aýdym bölüm tez nemen. Ol Türkmenistan bilen Orsiýadyň arasynda bank hiçbir gerek däl, olara pul gerek däl. Yani söwda etmek üçin öz bir sistemanyň içine söwda ýa-ni näme international söwda däl. Onun için SWIFT gerek däl elbetde. Ýöne iň ulu sanksiýa ruslara ine şo boldy. SWIFT gadagan edilmeli. Ondan soň EM o gadagan diýmek ulu firmalar vardır. Yani Islendik önüm öndürýän ýa dünýä boýunça önüm öndürýän firmalar Orsiýadan çykýar. O diýmek näme diýmek? Ýaşaýyş standartlary aşağı gaçyp başlaýar diýmek. Yani ziyanly şol SWIFT'den öçürilmeli. Indi Orsiýada şu düşünje vardır. Biz hemme zady özümüz öndürýär. Öndürüp bileris şoňalyk men hakyky muny öz aralarında ýa-ni eden gurrunlary olarda näme duma diýerlermi, näme diýerler, meclislermi. Ne şol ýerde ondan soň Putin'e ýa-ni ykdysady ministriniň eden dakladynda da ýene biz yerli ýa-ni importy çalışmak proyektine başlatdylar. Indi ol näme düşünmek üçin özleri elbetde bilýär onu. Putin hem düşünýändir diýip pikir edýän. Ýöne halk düşünýär, näme üçin düşünýär? Ýa-ni näme vardır? Division of labor. İşin paylanşy diýerler. İşin paylanşygy vardır. Ine şo zat dünýä Bilen truda diýilýär. Ine şonu sen bozup bilmeýän o bir kanundur. Mysal üçin aýdal Türkmenistanda ýöne bir zat haly öndürilýär diýeli. Ine şo haly Türkmenistan sana sanksiýa goýanda şo haly sende bolmaýar diýmek. Näme üçin sen öndürüp bilemok mümkin däl. Şo halyny öndürýän aýdaly käbir materiallary diýeň. Ine şolar diňe mallary diňe Türkmenistanda var, dünýäň başga hiç ýerinde ýok mysal üçin. Oňýalyk kendirine kauçuk vardır, kauçuk ağacı vardır. Olam ýa-ni Tayland tarapynda, Singapur, şo taraplarda ken bolýardy. Ine olary öndürýär. Häzir mysal üçin ýöne bir zat çip bardyr. Iň dünýäniň nämesi, çip diýse de onu çip diýip geçmeli ýa-ni ýalňyşmasam näme? Yarım geçirici bolýarmy? Semikonduktör. Ine şol zady öndürýär. Mysal üçin aýdal Amerika öndürüp bilýär. Taywan öndürýär. Hytaý öndürüp bilýär. Ýöne Hytaýynky ýeterli däl. Näçe ösen döwlet diýseňiz hem näçe Türkmenistan ne diýersin şu meselede? Türkmenistan öndürmek beýlede dursun. Ulanyp bilen oksan. Ulanyp bilen ok. Hayran galarsyň. Türkmenistan şonu ulanyp bilen ok. Ýani yarım geçiricileri.
Yine bu zatlar näme üçin? Ya Türkiye misal üçin men çiğ özüm öldürecek diýse öndürüp bilmeýär. Pikir etmem ol hemme zady men özüm öldürecek diýip. Elbetde ýapyk bir sistemaň içinde ýaşap bilersin, ýene gowy ýaşap bilersin. Adam şeklinde ýaşap bilersin. O koloniyan olmaz. Golasında Ine millet kalmaz. Orsiýetiň häzir şu ýagdaý 5 ýyl ýalyk dowam etse, Orsiýet öz içinde birinciden Altına sıra uğurlayan. nämelerini işledip bilmeýär. Bankamatikleri vardır, pul çekýän, pul alýan. Ine şolary işledip Yem bilmeýär. işlen oğla. Ondan soň poýzlary bardyr. Demir ýol gatnawy. Ine şo gatnawlar ýary-ýara azalar. Mümkin der. Yani käbir zatlar olmaz. Şol demir ýoluň işini ayakta tutmak ýa-da işletmek. Uçakları şeyle ýagdaýda. Samolyotlary, hawa, uçakları şoň ýalyk boljak. Ha import maşin olmaz. Import maşin olmaz. Öz maşinlaram näme gider. Yani ses içindäki maşiny süren wagtyň içindäki vibrasiýa artyp başlar. Täze maşinlarda yani gitgide. Ondan soň ses nämesi. Ondan soň maşynda yani ABS diýip bir nämesi bardyr. Tormuz gören wagtyň. Tormuz. Sistema vardır. Ne ABS sistemany oruslar öndürüp bilenok. Onu köp ýurda öndürüp bilenok. Sanaly ýurtlar. Biraz jügülümün belliýän-de. Ama gitgide yankı hopsuzluk tarafından ervetleşecek maşin meselesinde işsizlendik teknolojisi ya da plisos, yönök zat plisos vardır. Plisosun yine sessiz olan motoru var içinde, çekke ya da havanı aylayan. Yine şu motoru sessiz öndürüp bilen o. Orsun özünün elindeki teknolojileri ve bilgileri bilen ne şu plisosu işleden vaktin o samolyotun içinde oturan olur şu oyun içinde. Onun içinde de çip var. Yani steral maşinde de yani Kriuyan maşinde de var. Çip. Kriuyan'da da var ya onu çipsiz öndürüp biler. Çipsiz öndüren ýagdaýynda aydaly diňe o wıkıl diye knopka olar. Başka iş sat olmaz. Iň meşhur Sowet nemesiniň iň meşhur knopkasy. Sowet nämesinde olsa Sowetler hem daşyna ýapyp bolan üçin ýene Sowetler Amerika gatyp kän teknologiýa getirendir. Gaty getirdi. Şolaň netijesiyle ýöne şolaň peýdasy bilen hem diňe şonu edip bildi da ýene Sowetlarda diňe şo bardyr. Ýöne kaýda pult, misal telewizorda pult diýen zat galar, gidip telewizora şol baryp knopka bilen geçirmeli bolar. Ya depetinden urup işledýärdik. Ýadyma düşýär. Ýene 5 ýyldan soň ýanky sanksiýaň netijesidir bu. Swift'in yapılmalı, daşary gatnaşyklaryň kesilmeli diýär. Altyna atyra gön ýol bolmaly. Ildeşimizin ikinci bir soragy bar, oňa da jogap boldy. Aýdyň häzir görünmeren ýa-da dargama tiz wagtdan bolarmy ýa öz-özünden dargarmy diýen soragy jogap boldy şu. Dowam edýäs. Aýdyň beren demesi artykmaçy bilen ýeterlikli. Benim düşünüşümçe diýär Türkmenistanda paxta ýa-da buğday hiç ösmeli däl şeýlemedi ýa bizim tebigatymyzy zaýalaýandygy üçinmi ýa-da başga bir zat barmy diýär. Demek men aýdyp bereň bunu kemine. Maňa söz bersek bolýanyň ýüzüňden agdym, şoň üçin öňürtülýän deme. Wagty ekonomimizi dellip. Yani gurok yerlerde yani yörüýte ötümlük bolmasa o islen ösümlüğünü yetiştirmek gaty delelli bolýandyr. Yani soňy neme bolýar-da? Pajygaly diýeli. Yer gaýlanýandyr. Türkmenistanyň nemesi yerleşen yeri Turan çökütlüğü diýip çökütlük watyna Türkmenistan şo taýda yerleşýär. Bilmedim. Näçe milyon ýyllar bundan öň şo taýlar deňiň düýü bolmaly. Neme yani suulama nemesine nemedilýän nemeler duýdy ýokary çykarýar da. Yani neme kapilýarlary ne Şüwetde zatda ya da Ýewropa islendik yerlerinde bedreden uýlanýarlyk ýaş uýup durandyr ýer tink gidýändir bir sagatyň içinde. O ýön Türkmenistanyň tiýlalýandyr. Aýdyl orta bir ýaşaýdy. O aşaktyň diren okda. Onun şo yani duýul gatlaryny ýokary çykarýar. Onun şondan o da yani
on kayın hemmetinde yokarık çıkan ok, kevraylar hemmetinde başak giden aylarım oluyor da şu adam yuş suğun et, yuğum oluyor şu hemen doğdu, yok çıkan doğdu. Bu zatlar katın yeme, bu atın o hocalığının yani ütköşük teknolojiler çıktı. Hemen metotları. Şu atki ulun diyen bir hektardan alınan hemen 30 etti, 50 etti. Öğünüm at buluyor da. Öyle yerden hem der. Yani yok yüklemediler de. Suom yani 95% ekonomi diyen tuğ. Şöyle realak teknolojiler var. Şunun olmalı bir doğru edip parta nem çünektik. Ortaya gerek oldu çok çünektik. Orta gerek olan çiğnektik. Orta gerek olun çünektik. Aral neginin problemi adam şundan. Başka zat gerek olan olsa da ona mekertin. O Şeyle. olmadı şu tayda yok. Yani jut değil ya da kenip kendir yani yükler vardır. Kendir haltalar vardır. Şu atlara mı öndeliyor? O şol ekliyette ne daha şoldu zaten jut davdı mı vardı bizim. Daha şoldu çercildi. Köp nimelerde şu vardı. Ne şunu yatırdılar. Onu yatıran yeki ort nemesi değil. O yani Amerikan yani Dupont nemelen tesiriyle nemedildi de şunu. Yani neşe maddeleri neme deyip o ütköş peydallar da. O birinciden tuğu yaşam tek adal ya. İkinciden onun partidan önleyen dağıttan hem kendi adı önleyen. Yüzde ola önüm çıkıyor. Maşin yatıyorlar. Maşinin kapotlarını yatıp oluyor da. O katı neme ol neme diyeler ama karbon fiberin ne merak. Tabii görünüşte karbon fiberin. O bağlı da ot oluyor. Hmm. Susuz yetişiyor böyle. Kislorod veriyor. Yani tevigatı ne diyor. O neşe madde olmayan hile var. O teknik yemeleri var. Şunun için yani ekrançılık bir de nemedir. Hemşi bir çip çıkaramız yok. Mesela ne şu taydın. Bir çip çıkarmalı. Hemşi Singapur çip çıkarıyor. Bir navukoyom ki değil ya da yani ilmi neme yönlendirmiş. Şu tarafa eğilim etmeli. Yönü bizde tersinedir. İlmi bilimi yok edilendir. Bu da imperyan durması için altyapıdır. Bunu yürütedilendir. Siz bunu düşüneyen derseniz bunu ne yavaş bir tarihi daha da burun verip düşündürecek oluyor. Yani sizin soğutluğunuz imperyan tütünüdür. Onun yürütedilendir. Öyle bir yıl, 2 yılda da derler. Onlarca yıllar. Öyle yani dilini içine talayandır Kıtay. Şu an Türkmenistan'da Ort mekteplerini yapacak dik görün. Ortet ayağı alır. Hemçin. O sizi yani riayet edip saklama için. Öyle Ort mektebin nemesi Türkmen'in kovudur. Sen hüvvet edip dursun niyeri yalak ediyorlar da. O kovu olanına da yani Finlandiyan mektepleri yalak değerler. Bolu mümkünüm değerler. Yöne şu diline seni tavin eder yalak neme diye de. Yani şu medeniyetin içine neme tok ya. Onun yani şu atkı demeler vardır ne. Bir topar aktivistik kıyırıp görün. Mahkama şenlikliği neme dediğine şunlarlık Türkmen yetişiyor. Hıdırf diye yani şunu mengeş. Abrusevşi Türkmen yerlerde. Abrusevşi olanı orsa mol bilen oklar olur. Yani Türkmenim derler. Şolar ulanıyorlar. Şolar ne ya orsan ama orsuzlar. Ukrayna uçağa gidecek diyenlerim vardır içinde. Yani Heroy, kahraman. Ya dil çok için demedi ya da. Devam edelim onda Sapara.
Peter Bir'in biyografiýasyny bilýäňizmi diýip sorapdyr bir ýyldaşymys. O mene dogry aýtsam hiç ruslaryň näme düýp taryhy bilen kän gyzyklanmak. Piotr I. Hawa. O bilýär internetde bolan bir de sonra berip oturmalylar. O internetde ortaýa ähli taryh şuwat öňküden has aqsamen düýp çykarýarlar. Ukrainalaryň kömek edýär, dünýäde kömek edýär. Yani Ukraynalara- öz yazan zaten okuman, Hawa. nereden okuman. Ukrainalar o gaty köp zat çykardylar şu uruş başlandan bäri. O kadaklarym çykarýar, şu wagt gatdy näme? Prezident öz adyna döwletiň puluny saklamak diýe, ol jenaýet dälmi diýe. Cinayet. Cinayet bolun yönü biz altın asır uruyakak şeyle olupdur. Yankı cinayet diýilen zat kanunun bar yerinde işleyen bir sözdür. Yani Tamam. sözün dilde, İslendik dilde tapağı yok. İlk kanunun üstünlüğü olmalıdır. Şu kanunun Tamam. üstünlüğü yok olsa, yani o kanunun üstünlüğü demek näme demek? Prezident ya in yokorky nemeler hukuky, haky, yani men teň aýdyň haky, İslendik daýganyň haky bilen deň bolmalydyr hukugyň. Şo yok bolsa, demek hukugyň üstünlüğü yok, güýjüň üstünlüği bardyr. Güýjüň üstünlüği demek o başda kim bolsa, şoňky kanundur. Onun kanunu işlenok diýäňiz bol, ilk ulak näme kanunun üstünlüği yok diýmeliler. Şonu biz diýip bilemdik. Şoňa aklym diýeten ok. Diňe kanuny işlänok diýýäs. O. Näme bir proseslerden bilen oklar. Kanunun yok yerinde de cinayet diýilen zat bolýandyr. Ki bu işli bolsa şöyle haklı bolýar da. Ýa-ni jenaýet däl de o bilmedim. Adyna o ýa-ni güýçlüğiniňki dogry diýen ýalap bir ak bermeli. O Peter Bir'in biyografiýasy barada bir video gördüm, linkini aşağıda koyacak diye şu taýda. Orta Aziýanyň tragediýasynyň nereden başlaýandygyny üstüne deyip geçýär diye. Şonuň üçin Peter Bir'in biyografiýasy möhüm diýjek. Piotr Peroy diýerler. Peter bir diýdim Aynen. bu şu adam mı kandydy, men artist mi kandydy? Peter näme diýdim. O Peter diýen mene Piotr. İnglisçelep aýdýanda sapara. Peter diýerler-de. Peter diýen ýalak bütün lok näme çykdan. Ay şoňa meňzeşräk bolýandygy üçin aýdan olmaklar mümkin. Sonra var şu taýda Türkmenistan bilen bağlanışýan, täze Türkmenistana çenli bağlanışdan şertnamalary nädip anulir edip bolar diýe. Bähbetli däl bolsalar diýe. Yo näme bu wagt Türkmenistanda hökümet ýokdur. Olaň baglaşan datlarynyň hiç biriniň geçerligi ýokdur. Yani bunu bağlaşan adamlar ritki üstlerine alıp edýändirler. Şoň üçin 5 manatlyk zat 25 manatdyr. Şoňa gol çekýändirler. Sebäbi olaryň bilýär. Bu zat çözülmeýän zat däl. Bilelikli işleşmek üçin. O legitim däl. Legitim däl hökümet bilen şuloň bir mafya bandit hökümetligini bilmeýän ýok. Bilmediligi hem de jogapkärçilikden boşadan nokta ýöne. Hemme zat görüp Yok, durýar. onu suud ederiz. Kyn däl o. O gatansa demme zat yüzde dur. Şeýlip soň aşağı şu çenesi bardyr, çene. Onu yere o sürtüp o şo pullary ýüzüne çykararys. O inen näme aeroportda arada kän urun etdik. Şu yarım milyarda diýetken aeroport däl. Yani 3 milyar. O şu gol çekenden bilen ok. O şey diyor. Belki sapara o pul Türkmenistan'ın pulan däldir, aklanyň pul Doğru, ýöne yani suud etsinler onu. Ýugma üçin edilýän bolmagy mümkin. Ýöne biz şonda da o ine Türkmenistan'dan çykdy diýip görkezýärdi. Çykmadygyny hem suud etsinler ha. Elerek bir ýagdaýlar bar. Bu zatlary çözmek ansat ýurda baran soň ýa-ni halkara suud diýip bir neme bar, Birleşen Milletler bar.
Elimizde katıken kart var şu günde. Yani Orsay'dan demeden uzaklaştırılmağı, global dünyadan chetleştirilmeden gatılı peyda veriyor. Hava. Bir soru var. O 2023 yılda o Türkmen Telekom interneti VPN'siz işleder diyen propaganda yaratıyorlar. Fikrinizi aytıp geçseniz diye bulan ya omurgasız bir propaganda mı diye. Öyle cevap ver. Neme? Yani çok önemli. Yo, o şotay cevap veriyor. Yönü ben gördüm ama uğrattılar da nemesine, suratına. O tayda yasalıptır. Neme girip görseniz yine şu Türkmen Telekom'un logosu ütgen. O tayda koyulan önkü logo, köhne bir logo. Belki köhne bir yerden gavat gelendir, ay şunu paylaşayım deyip paylaşayan bir nemeler hem bolýar da telefonun içinde telefonum doldu o öçüreyin deyip ya da o yürüyte bağırlama için halkın nemesine reaksiyasını bağlama için o koyup görýän olmaklar mümkün. Yeme kemiğine yankı şu internet geçirme. Kıyın da değil. Bizine arada turvalar vardı gururum ettik de. Yani 2 yılın içinde Türkmenistan'ın ehli künceğine gaz çektik de. Ödem Hı hı. tiz vakti. Şimdi internet geçirmek Türkmenistan'ın her bir öyüne internet geçirmek. Sonunun bir 100 etse olay yani dekmet daha o çıklayıcıdan var. Çıklayıcı 100 etse olmasa da 20-30 etse. O bir erkek göbekli delikanlı diyorlar da Türkler. Adam çıkmaz mı bunu? 3-4 ayın içinde edip olmayan da adam. Türkmenistan'ın her öyüne internet var arayalak. Öyle muta yakın eder yalak yağday vardı. Hem şimdi adam yine ederin adam ediyor. Bir de kıyın uğurlarda gaz çekip verdik. Yıkıgarım dedi. Soğum. Her öğe vardı. Yani Türkmenistan'ın bir gözümünü tutup görün dedi. 2500 3000 yani vagon deme geldi turbo. Onu yani bunu propaganda edip Şuna aytmadınız. VPN'siz internet demesi. şu vat internet çıkan orada internetten bile çekilirdi. Şu vat kabel çekip gördük. Yani vidilin kabel değil ya da yani internet için. İnternetim değil, network için de. Yani, İş aralarının aralarındadır da. o Şeylere işliyor tabi dünyada. Değil mi? Doğru. Yani bu zatlara o yani üns vermeli Türkmenistan VPN'i ayırıp yürüyeydim bunlar. Hem öz ayağını öz balta. Vuracak korkudan ne diyorlar? Başka iş demeden bulun şu tayda oturma demedi. Sizi ne eylek cahil bilgisiz korkasını saklap bildiler şolun günü köpölüyede. O günlerin bu tordu indi bir lokan nemeti yok. Yani siz düşünmeli. Siz düşünmeyen bunu iyi edildi. O hiç olmuyor. Tam üç kuşkulu atlar olmuyor mümkün ne. Yani ilk bile halkın bir olmanına kritik maddesi bir belli bir bölüğü. Bu da atlar bir telcermeli, düşünmeli. Olmasa şu alternatırdaki yarak davayı deyip dursanız hiç tat olmuyor. Onun sistemani düğünün yani bunu yani 1984 dedim şu kitabın adında kemine. Sonraki yani hayvan ferması vardır. Türkmenistan şu ferma şu fermani topu bile ortadan kaldırmalıdır. Adam yalak. Yani adamın cemiyetini vurmalıdır. Yani şunu yeme düşüneceğimiz yettiyen şey bu datları etmek. Edip bu ara o zorda ne yanlış. dersin? Karşı çıkarlar zorluk bile ne dersin? Ondan sonra bir nesil iki nesil son düşünüp başlarlar. Ola bir yurdun çalt ösmeyine
O päsgel berýän zat öser. Ýoş öser. Türkmenistan bir ulokan neme däldir? Yani Kıtayı gören adamlar bilýändir. Pekin'in bir köçetiniň kändendir. Yani İstanbul'u bilýän bolsaň, Kadıköy vardır, Kadıköy. Kadıköy'de 4,5 milyon adam ýaşaýan. Şu Türk neme İstanbul'un şu Kadıköy'ünden bir lokan nädir Türkmenistanyň nemesi? Problemler mi şonunla alakadar? Çözülmez mi? No. Onu ýöne siz dronuňuzy ýokary uçurmandy onu göreňiz ýokda. Tam yumruk allak döwret. No. Soru dowam edeyinmi? Soru barmy ýaşjak soruňuz başga? Menkä ýok. Onda Ýewropa hawa banklary umuman Özbegistan we Gazagystana pes prosentli kredit berip başlady diýip bu Orta Aziýanyň Rus täsirinden tez wagtda çykmak üçinmi diýip. O neme Ýewropaň peýdatynadyr, ýani Özbegistanyň, Gazagystanyň peýdatynadyr. Ýani Ortaýadyň memleketinden çykmak ýöne ýani çıkarçı diýilýärdi. Yani diňe behbid üçin neme dilýän bolsa, o Ýewropa onu düşünüp ketýärdi. Ýöne başda bir gapyny açýar şeýdi. Orsun täsirine çykmazy üçin ilk welä şol ýani illüstrasiýany ähli Orta Aziýa, ýani ýeki Orta Aziýa derler. Postsowet demeleri o Ortaýadyň içindäki oturan milletlerini çendi. O Ortaýadyň içinde 23-25 döwlet çykarýarlak millet bardyr. Şolaram, o edilen halklar şolaram. Bizim şolun biri. Biz şonu geçirmesek, onun orsun kimdigini, näme üçin soň aşaryny ýaşanmyzy, soň netijesini o düşünmesek, biz dogry ýola düşüp bilmeýär. Düşürtmeýärler. Sebäbi sen içinden ýani maşenlikler çıkarmalılar. Ol ýöne men uslovna edýän, olar ýalak müňlerçe adam bardyr. Orta çokunt ýörün, nemetip ýörün, orsdan beter orsdur. Şolary nemedýänçän saňa nemetmeýärler. Kaspydan turwany geçirtmeşe ýalak. Türkmenistan howu gerek geldi. Ne 3 dogonlukly döwlet duşşony, şonu şu problemany ozgan nädirler? Ne bizim arkamızda şurur ýalak problemi var. Biz şoňa kömek edin. Bizi şundan gutur Diýenlerdir. diýen ýalak nemeni galdyryp bilen nädirler? Gorkandyrlar. Bizim Türk dogonlar bunu aňyan, aňanok mu? Yani Azerbaycan bunu düşünmüyor. Yani mesele şu taydı. Ya. Dowam edeli onda. O Erdoğan Türkmenistan'a barıpdyr diye bu nämäni aňladýar. O sorumuz. Aslında bu sorunun cevabı birazrak geçeydim mi kendiyen? Ya verdik bu cevabını değil mi? Eminim. Ya neme siyasattır o geopolitika neme sen bar içinde biraz. Yok barmazam doğru. Katlaşıp doğru. Türkmenistan'ın gadynyň Ýewropa akmasam Türkiýanyň üstünden aksa hat gowulmagam hemme jetinde biz düşünýäs. Doğru hata edýär. Ýöne Türkmenistanyň ýagdaýyny, o gerçek ýagdaýyny, o görkezilýän ýagdaýyny näl? Gerçek ýagdaýyny, ýa Türk dogonlarymyz doğru düşünýärmi, ýa ýarym düşünýärmi, ne biz şo taýda biraz demek şüpheli. O Türkmenistan oňurgasynyň ýokdugyny olaram görýän bolmalym kanýanda sebäbi Türkmenistanyň içinde hem biratlar var, diplomatiýasy var, istihbaratı var, eleksi var, iş adamları var, o bilgi o taýgam ýetmeli kendilerine. Türkmenistan öýdi däl.
Şu bolmana yani bu gatnaşyklar näilegem bolanda yani esas nemesiz bolýar, temelsiz bolýar da. Hmm. Devam edeyim mi? Haydın. Var mı aytjak? Men Türkiýanyň Türkmenistana baryp gaýtmagynyň pikirimçe aslında seretseňiz 91-nji ýyldan bäri Türkiýe gatken gatnaýardy Türkmenistana. Ýöne hiç ýyly bir göz bilen görülüp biljek Yo ortada hiç aeroport gatnaýar. kurýarlar, yani otur butur nemeler, zay Öz urýarlar, ojak bujak otel işlerine urýarlar, gözüküyor. yani olur yani neme diýerdi, näme diýelim, Türk işi diýerdi. Ulu suraty Bir de görüp bilen tabii, okdurlar ente. Yok. Häzir Kurat bilen işlerim yok o taýda, ya jüýlerinde olur ya ýetýär. Hmm. yok, ol döwlet derejesinde gatnaşyklar şu günkü birinji problemasy mysal üçin ine Türkiýede gatken türkmen bar da. Türkmenistan vatandaşlary bar. Iň bolmanda ene şolaryň nämeleri bolup bilerdi. Ýaşaýyş şertleri, kuwallary ýa-da şolaryň dokument meseleleri hakynda yani edilmeli, birinji nowatda edilmeli işler. Sonra galdyrmaly, bolmanda. Ama şol mesele Problemi ba diýmeli. şonuň problemi var, nädip çözüp bolýar, näme deriş diýilen yani gatnaşyk ine şolardan başlansa dogry bolarmy diýen. O beýleki o gitgel gol çekdi, özara gatnaşyk bundan beýlek artdyrmak üçin vatan habardan soňaldy. Uzakda 91-nji ýyldan bäri dowam edýär. O kim gelse geleýsin. Näme üns berdim men. Türkiýanyň prezidenti gelýär. Türkiýanyň respublikasynyň prezidenti bilen bizim prezidentiýe özara gatnaşyklar bundan berkitmek üçin diýe. Soň aýdaly başga Eýrandan biri gelen Eýran hökümeti bilen Türkmenistan arasynda gatnaşyklar bundan beýlegem östürmek üçin şol bir sözlem diňe şo başyndaky respublikanyň ady çalyşýar. 91-nji ýyldan bäri. Bu ide yok bolsa bir ide gelýär diýen üstüne. Netijesi de şular. Soňaly işler beýlen çapda. Oyun men pikirimçe iki tarap üçin tamam. Türkiýanyň siýasatyny soňky 3 ay göz öňünde tutulanda, 3 ay 6 ay göz öňünde tutulanda käbir edilmeli işleri var. Türkiýe hökümetiň şol işlerden bir tarapyndan edilýär. Yani içerki siýasat üçin. Dawa içerik siýasat üçin O ýa-ni gaz meselesi bugünkü mesele däl, 10-20 ýyl mundan öňe badyna Eýranyň üstünden geçirdik. Türkiýe barmaly gaz, Kaspiýan aşagyndan Nabucco var, Nabucco'dan öňünmadi. O bu zatlar 20 ýyl gatnaşyp gelip nemedip böler. Putin çözmeseň bolan. O ne Putin çözjekli aýtdyrdy ne. O başkine, o başkinimiz başkan diýalaly, ne şu Nemet Türkmenistanyň başkany şu. O Aleksandr başkan bollana. Ne şu Türkmenistanyň nemeti gady geçirjek bolsaň menden urudaryn diýen ýalak. Bir gubernator. Başkin ya böyle yani internetin fabiliyeti. Bulan nämesem ýanky halkara gatnaşylar men pikirimçe bir zat etjek bolsa gidip şol soraýa, aňyr tarafa aýtdy, şunu etsek bolýar, bolan balanok diýse şo ýene kelesin sallak aýtdy. Gitme gerek gel, patortosy otyra borsýady. Türkmenistan problem dedi. Yani no kapitalyna da kömekçisi var. Hram var. Orada gidip görmeliler. Yani kabinetinde çözüp berýärler sana. Ya bu Türkmenin häsiýeti bolupdyr. Bir zat bolsa bolanok diýseň izna aýdyp gitdi. Ýol ýapyp geçjek bolýar, geçnem ýapyp bolanok diýe ýol ýapanam. Olam izna aýdyp gidiberýär. Soranok näme üçin bolanok, näme üçin men geçip bilemok ýol, men şäherim. Soranok, bolanok diýseň izna aýdyp gidiberýär. O prezident hem şoň ýaly bolmaly. Bir ýere barýar bir zat diýär bolanok. Şonnalyk hakykatdan hem şonnalyk. Ne 60% daşyna getip bir pasportsuz da. O bolanok diýär geçiyor. Alarda da o başka döwletlerde ola 60%. 5 sanagy Florialak tergeden wagt görün bolsa şo hökümet atstavka edýär. Öyle mesele näme pasport bermeli. Bizde yarım halkın eline pasport ýok bolsa o näýlik döwlet bolup bilýän. Yok diýip biz aýdyp berse ýa. Hökümet dem ýok, döwlet ýok. Barlygyna bir näme ýok ýa, bir işaret ýok.
Şu arada ne vatan havarları demeden o. Havar veren o. Her adam taşında pasport. Vatan Onu havar bekleyen. Vatan havarlar habar veriyor. Günde bir mektep açılıyor, günde bir fabrika açılıyor. Devam edelim. Täze Türkmenistan'da medisina nähil olur diye. Yani bir gary we gymmat bir operasiýa zerur boldy. Bu nähil geçirilir diye. O karys pul bermelimi ýa-da ýene başga bir zatlar mı diye. Bunun nemesi iyileşler yankı. Biz dünya Medisinany men aýdaýyn ki, yine ayda hem melat hususy we tölewli bolmaly diýende, hususy we tölewli bolmaly diýen wagty näme gözüne gelinýär? Mysal üçin onda diýe biri operasiýa gerek bolsa, şoňa diýe tölew bolarmy ýa-da hususy ýanky hastanalar onu tölemeseň almaz, biriniň iş ýeri ol. Ýanky gazancı şol ýerden, iýjek çöreği çağalaryny eklejek şol ýerden. Ýöne mysal üçin ine ýanky sosial goraw institut olar. Ol ýere Havane dedi. ol ýere nalog tölenir we operasiýa. Ol mysal üçin preventiv medisin diýip bir zat bardyr. Ýanky öňüne alyjy. öňüne alyjy medisina. Olar tölewli bolar. Aýdaly men gidip bir ýanky ganym barlygyny diýsem, ol tölewlidir. Ýöne beýleki acil diýilýär Türkiýede. Hökmany edilmeli kömek vardır. Mysal üçin sen eliňde ölen ýagdaýynda ol mutun ediler. Sebäbi eýem ol ýanky sosial goraw nämeň içine girýändir. Programanyň içine girýär. Şol programmaň içine girýär. Ýa-da başga ýagdaýlarda da islendik bir kesellän ýagdaýynda da mutuna bejerilýär. Mutuna däl, sen tölen nalogy sen kesel wagtyň töleňi bar. Şol 18 ýaşyna gelenden başlap eýem ondan öňem tölenýär, ýöne enata tölenýär çagaň nalogyny. Islendik bir çörek alan wagtyndan şol ýerden nalog kesilýändir. Ýa-da käbir nämeleň nalogy, mysal üçin benzin howany zäherleýär, şoň netijesinde köp adam kesellep bilýär, şoň üçin benzinde medisina üçin ýörükden nalog bolar. Aýdaly bir 5 manatlyk benzin alanda şoň 50 senti, 50 teňnesi ýa-da 40 teňnesi göni medisinaň hasabyna geçjekdir. Şol sistemaň özü üçin edýär o zat. Ol ýöne köý çözüp bolýan mesele. Gataň zat hemme ýurtda çözülen diýip bilýän onu. Diňe ýanky näme bardyr? Preventiv medisin bar, soňam häzir medisinada näme bardyr? Ol Botoks etmek yani. Gulagyny çeşirmek. Doğada onu ulotmak, Gulagyny çeşirmek, doğadan kiçeltmek, burnuňy sağa döndürmek, çepe döndürmek diýin. Ya da gözün gaşyny etdirjek bolsaň o zatlara medisina, ýöne o zatlar hiç gelisen strafowkaň garşylanok. Ya da elbetde onam strafowka etdirip bilersiň, şoň ýaly. Onam garşylar ýaly, ýöne o tölebi birazjyk aýdaly ýyllyk ýa-da 6 aýlyk tölebi birazjyk köpäp bolar. Aydın ne bu atları öğrenmek için, düşünmek için o ilk ulak hen işlep sağlık tölümüne düşüncen etmeliler. Sağlık ne için tölünüye diýilen sorulara cevaplarını nemetmeliler. O sağlık tölümüsün yani halk sağlık tölümüsü yani şular ýalak sistemany yani mut bolar ýalak neme getirip bolanokda. Şunu o da mut değil. Onun yani öň töleýän sağlık bilen töleýäňizde. Ne bu zatlaryň nemesi ýörükde mehanizm bardyr. Ýöne bunu ilk ulak halkyň aňy düşünjesi yani sağlyk tölemäň o wajypdygyny döwlet şoň üstünde ýörýändigini düşünmesi gerekde. Onu yani türkü milletler yani musulman milletler bunu yani düşünetleri gelen nokta. Evet, zat diýip hasaplaýar. O yani haram diýär ýa-da kapır diýerler. Ýene şoňa meňdeş nemeleri epitetleri kän bu. Yani şo zatlar edilmesinin büyük sebäbi şodur. Ýöne musulman döwletleriniň köpüsinde yani şo pullary köşk talyp ýörler-de. O da ýalňyş zatdyr. Onuň taýdaýan adamyňy seçmeli, dogry seçmelidiňiz. Bolmasa köşk talarlar bular ýa-da. Yani 5 manatlyk aeroport 25 manat talarlar. Ya bizim yani musulman milletlerimizin biraz soruyalar keyfiyetleri var. Şol salgyt ýöne köý bir zat bar.
salgyt talaby döretýär. Siz eger öz howpsuzlugyňyz üçin salgyt tölen bolsaňyz, şu wagt köçä çykardyňyz. Siz eger aýdaly ýanky işsizlik salgyty bardyr. İşlän wagtyň töleýän, işsiz galan wagtyň saňa şol minimum aýlagy üçin edýär. Öýde oturan öýde oturan wagtyň. Şol salgyty tölen bolsaňyz, men salgyty töledim, nirde men pulum diýip köçä çykardyňyz. Ya da gaz üçin salgyt töleseň, tog üçin salgyt töleseň, bizde tog üçin 3 gün, 5 gün, 10 gün öçün, 1 ýyl öçür hiç kimin işi ýok da para. O şem ýaky aýlanşyp berler. Töleňiz ol salgyt. Şoň üçin hiç ýeli talap ýok. Hak hukugyňa da salgyt tölenmeli we täze Türkmenistanda boljak ine salgytlaryňyzy hukman suratda görkezüljek. İslendik ýagdaýda gitdiň, aýdaly bir ýönekä bir ayakkabı aldyň diýeli şoň. Ayakkabının bahası yazdılar ve şoň üçin tölen salgytyň yazdılar. Näme O üçin? kadava NDS diye kadava dip o Türkiye'de töletmiyorlar. Onun daşında Türkler hem has sadalaştırıp bir saparağa. Onun daşında misal üçin saňa öndürilen ayakkabı üçin howa zäherlenýär. Şoň üçin tebigat goraýyş üçin salgyt töleýän. Şoň sen tebigat goraýyş üçin salgyt tölenligini her ýanky eliňdäki fakturaňda görenim üçin näme bolýan? Garawum kanaly, näme Garawum der altyn asır. Köl, köl. Altyn asır köl gurdurmaýan. Yani gön aýdyp men 20 ýyldan bäri salgyt tölek gelýän, tebigat gorajak bolup, senem köl gurýan diýip gön adamlar köçe çykardy. Aeroportdan gurdurmaýan. Şonça pulu ýanky gumyň içine sokmazdyň. Salgyt tölemeseň näme bolýar? Başlan goýunam salgyt tölenok. Sığıram salgyt tölenok. Ýönemeden insan salgyt töleýär. Dünýäniň niresine gitsen gidip tapagy ýok. Iň ýokary salgyt Ýewropadadyr. Hemmede Ýewropa gitmek üçin can çekişýär. Şuwetde de 56% töleýän nämämiz şondan. Pensiyamdan hem töleýän. Eline gelýän puluň 56% salgyt bolýar. Şoň üçin sen şol ýere gidesin gelýär. Sebebi medeni insanyň sistemasy şoň ýalykdyr. Salgytlaryň netijesinde ähli umumy daşda öwrendäki diňeseň däl, goňşuň, beýlekiň, başga şäherdäki hemme adamlaryň ýaşaýyşynyň gowulanmagy salgytyň netijesinde bolýar. Ve şoň üçin şol salgyt tölemeýän ýurtlara gaçjak bolýarlar. Salgyt ýok ýurtlardan. Ýöne salgyt diýsen, ine mundan 2 ýyl öň täze Türkmenistanda puluňyzyň ýarysy salgyta gider diýsen, adamlar linç ederler sapara. Bu gowy zat aslında. Ýöne şonu bilen o erbet diýip öwredilipdir o. Hayran galýan. Kommunizmiň nemeleri bu zatlar. Şu okumak güne o kapır işi ve dip şey dip ýörüne kendine bulur. Mollalaryň nemesi. Terbet nemeden geçip durun millet. Yitip gitmeli de. Saklanýar çydamly. Sonra var täze Türkmenistana geçiş döwrüniň ilkinji günlerinde pulu işi bolmadyk adamlar o köp diýär, bular nädip baba geçinmeli diýär. Täze sisteme oturýança. Bir neme gurrun verdik biz bu taýda. Adatdan daşary ýagdaý. Adatdan daşary ýagdaýda mysal üçin girizlende iýmit üçünçülügi, energiýa, ýene näme, howpsuzlyk hemme zat döredilýändir. Adatdan daşary ýagdaý nemesi onu alyp çykar. Ondan soň saýlaw bolar, saýlawdan soň sistema ýam kabul edilýär. Ondan soň bolmaly ýalyk berip başlar ýuwaşlyk bilen. Şeýle. Kemine men soragy häzir vatandaş birinciden näse bolsa, etden sonra üçin näme düşünjeni görýän men, pikiri görýän. Şuňaly bir zat bar. Pullaryň aladasy ýa-da gulun gaýgysy şol hojaýyny ýok bolsa gorkar bol. Yani hojaýyny bolmasa men näme ederim diýip bir gorkusy bar. Häzir hem şol zalim bolsa da diýen hojaýyna. Tapawdy ýok, ol zalim. Eýesi bir almakdan gorkýar. Häzir Türkmenistanda, ine täze Türkmenistan geçiş döwrü. Şu güne çeýine ýaşap gelýän işsiz, hiç hili gorusuz Türkmenistanda milyonlarca adam var. Şu geçiş döwrüniň birinji gününde ýa-da şol ýokarysyndaky basış ýok boljak.
Şol basış yok olsa biz ne edip yaşarız diyen şeyalık soru oldu. Yem yenilik diyen. Hiç istat etmedik yağdayında da gowy yaşap başlayan. Hiç istat. Şol geçiş dövründe adamların aç kalmazlığı için, işsiz kalmazlığı için Özlem Torok'ta da yazıyor. İşsiz adamken onlar ne edip bunu görsün diye. Yine 30 yıldan beri şoňalyk adamlar yaşap gelýärler. Hiç hili nämeden ok. Ve üstlerinde şu derecede basış var Türkmenistan'da. Gene de hiç hili kemçiliksiz diye sebebi. Soruğa cevap vermek için. Aha. Deme Aydın yine de bir nemeni goşmasaydyn men Türkmenistan'a iş yeri şeyli bir kenne şoňa adam yetmez. Yetene oğun. Yetmiyor. O siz ýöne o zatları görüp bileňdik. Hı. Türkmenistan'a ne daşından işler gerek var. 2 milyondan gerek var. O belki de ondan o kendi gerek var. Ne şu sizin kim de atlanı var. Şonu biri etmelen şolur iş yerlerde. O suğunuz var mı? Yok. Su çekecek olsan iş yeridir. Kanalizasyonunuz var mı? Yok. Şonu çekecek olsan iş yeridir. Elektriğiniz adam şekilli mi? Değil. Onu adam şekilli garanti demeye etirmek için iş gerektir. Ne iş yeri. Yani sadece nemelerini aytayanlar. Yolunuz var mı? Yok. O iş yeridir. Saadiniz, yeni yemeğiniz, mektebiniz şeyli zınzır olup gidiyendir. O tek adam var. Ha, Evet. sizin köpüğünüzün hüneriniz yoktur. Ne problemi şu taydadır. Onun için ne o yürüyte kurtlar açılır demediler. İnternetiniz açık olar o özü başlı başına. O yürüyte demelerken yolları, metotları onun kıyıtkan emedilen, o kârı uğrudilen demeler olur. O da atlar çözülen de atlar. Yönü el yetmez, kelle de yetmez. O Türkmenistan'ın şeyle bir kendi işi vardır. Anırsına veyarsına çıkarıyalak derler. Ne bir 93. yıldan gurrun ne de otuyoruz da kâta ediyat aslan yanlış demettim onu. Bir de işkar yetenoktu. Hakikaten yetenoktu. Münglep daşından işkar alıyorduk. Pribaltikadan ben öğüdüm. 2,5 3 bin adam işledi diye. Yani bizim dememizde. Bizden başka da bilmeyenlerimizim kendine. Yok. Yetenok. İş edecek olsam, doğru işler koyacak olsam. Ne diye de 2 yılın içinde yemeğini çektik. Kağıtır o, bada pravodu. O iş suarşık gerek, kranevşik gerek, yeni vör gerek, projektörşik gerek, bilyen gerek. Dünyanın işe. Türkmenistan'ın şu atlar hiç radyo var. Yani tarp bir yerlik yere şu at. Şorun üstünde Öyle palçıktan vurup diyorlar ha. Şeyler yapıyordu. Türkmenistan'da yarısından köpüsü işleme sebebi yankı yer hususi geçilenden sonra doğru geçilip olandan sonra yarısından köpüsü yankı yerlerini öz işletme için verirler. Ya da o öyle işi daşından getiriyor işler, öyle işler. Daşından getiriyor işler dersin belki yerine fabrik kurup koyan olsa ya da bir kinetik koyan olsa sen emek bilemem. Sen şol yeri yıllık ya da aylık yani neymiş tölevini tölep sana tölerler senin yerini yöne başkası işler yine. Şol mümkünçilikler hem olacak. Yani Türkiye'de hazır katıken adam vardır. Hiç yerde işleyen yok. Yani aylık en az 5 bin, 10 bin dolar yıllık bir de işi vardır. En az 5 bin, 10 bin. Yani işleyen oklar yine yankı mülkiyesidir. Yerden turup işe giden oktur. 3 aydan bir Yankı, aydın ya, bu yaşayacaklar bunun aladası başka iş deme, iş yeri deme. Bizim aladığımız el yetenok, kelle yetenok, bilgi yetenok. İşkar ödülüyor. O siz o
Ya iş etmeyen adam olmalı. Düğünün edesini vermeyen adam olmalı. Ya olur ya alağım çıkıp bilir. Yani Şu, olurun eklemek bizim borcumdan değil mi kendine bu kadar? Sonra alak problemimiz var. Siz onu yankı mesela beylek tarafından tereddüt görmeli. hüner gerek bu tayda. Yani sonra yankı geçiş dövrü 6 aya değişli bir dövür üçün. Soralayan deme. Ya o atların hiç nemesi O yok, zatlara problemati o yok. Çözüm yani. göz yumup açayan demene Yoksa o gidiyor. geçiş dövrüde yankı bizim hazırki işleyen bir programımız oyunca geçiş dövrün şu kadar en az 100 olmalar. Şu adattan dışarı yağdı hazır. Adattan dışarı yağdı. Şolan bir erkinlik getirecek. İnanmarsınız. O käbir zatlar Hı. çäkli olar. Ýöne mysal üçin internetiniz sizin ýolda gidip gelmäňiz, işlemäňiz o zatlara hatdan tersine kılmak gerek yerinde ýa-da bilelikde etmek meselesinde o zatlar O şäherin merkezinde günde nahar dağıtılır eğer şön yazarlar eşitmek isleyen olsanız bolacak zatlar olur. 6 ay boyunca. Kıyız adam değil o zaten Hı. hem Türkmenistan'da kendi halk yok bu 4-5 milyon halk var bunu nereden dedi çözüp bolayan zatlardır bu zatlar. Yönü bağvaraplı olsan bolayan nedir görüyorsunuz. Ama burada bildiği düşünce tecrübe üşük diyelim bu topar zatlar var da ne so zatlar gerek. Onda devam edelim. Sapara sonra olarımızın köpeliğe. Un ilat yazığı başladı diye. Ne hilfalar neticesi deyip soranlar. Ben dine kutlap bile ne olduğunu bile Olurum. Ne olsa neme geçirme metotlar hemen vardı yardımız şuna hazır. o sayla geçiren yalak geçirirler. Bahtiyarlık mı rövşen mi bir zat nemes vardı. Yani şatayda bir söz vardı da. Yani diyetleri uçtan tutma saylav diyede. Uçun Türkmenistan'dan tutuyan böyle hocam. Türkiye'de Orset'te utarıyordu. Onu ne edecekmiş? O 60% halkın daşında onun ne ahlak sayla geçirip bolyan yeme tanı geçirip bolyan özün düşünüyorum. Sağına o net geçirecek bu ne yani? O sayla geçirdiler yalak geçirirler. Sayla net geçirdiler. Adam yok mu sayla geç. Olar şol saylaw geçýär diýip häzir yankı propagandasyna derler. 3-5 günden soňra sağım biri düşünde gören sana çıkar. VPN internet yalak bolur. Näçe diýerler kädem? 7 milyon mu? 8 mi? Menen 8 garaşy. 8 olmalı. Olar adam diýip goýurlar hem sana ýanılaymasyn şu izleme diýersin. Türkmenistan'da sürüyünü mü? Yok şol Bolup biler. Ben sizden 1 minut aýrlaýyn gelýän edi. Bolup biler gatakmal indi 8 çıkarmalı bular. Näde bolmasa eýdip baba 8 diýip awa çıkarmalı. Geçen onu hemen görkezdiler biz. İlatın ösüş trendine. Görkezdik. Mümkinler. Şoňa yetişmek için ya da şonu birazcık düzeltmek için belki sanarlar yani. İt pişiyor. Neme olmalı? Ona göre olacak olsa 14 milyon olmalı şu an. 14 milyon. 14 milyon çıkarmalı. Hani göreli kurban oğlu. Bunu hem edip biler. Bellisi yok. Ömür sonra var sizin fikrinizce diye bular. Näme üçin vizalan biletlerin bahalarını durnuksuz bahada satýarlar. O içinde diye içinde daşında. O orta aylık yurdun içinde 5-6 milyon yani 5-6 milyon näçe bolýar? 1200 manat bolýar. Aydın men buna öwrendim. Geçip bilýän indi. 1000 manat, 1200 manat bolýar. O biletin bahasy bolsa näçe bolýar? 60 milyon 70 milyon diýär köne puldan. Aydın bu näçe bolýar indi? Bu könüsü täzesine düşünmän geçdik. Näýdi bu? Benim 12 min manat, 12 min manat, 14 min manat bolýar diýär. 10 ýaly hasaplasan aylyk näçe diýdin? 6 min diýdin, dogrymy? 6 milyon 7 milyon diye. 1000 manat, 1200 manat. 6 milyon. 6 milyon. Bilet näçe diye? 60-70. 10 aylığına bir sanat bilet alıp. Bir yılda işlesem. Bir yılda
Ama 10 ay işlesen özlem 10 ay işlende hiç üstüne hiç saat giymeli del, hiç saat giymen, hiç saat içmen. Gündem Özüm, ihmalçılıkta. ha, yok näme etmeli del desen. Eýneşkem giymeli del. Seher giydin eýem 10 ayda şo bilet pulun kazanıp bilen ok. Ýöne bir Inflatsiya da bolmalylar. ha, Bunun bahasy infляция. sabit bolmaly. Ha, senem 10 ay işleyen bir sana eline bilet berýärler. İyi işlek olsaň ol 20 ay 25 ay gidiberýär. Yani şu bahaýyna şoňalyk diýeli hakyky bahasy biletin. Yo biletin bahasynyň üýtgemegi hiç ýanky bahalar hiç ýerde de näme diýilýär ona? Durgun däldir, üýtgätdiler bahalar ýöne Yo, tutmasaly. durnuksuz diýip nämäni aýdýan bolmaly şu aýlyk bilen bahanyň arasyndaky aragatnaşyk ýanky bir näme diýär anormal ýanky şo manyda düşündim mene. Bizim bar zadymyz anormal kenini. Nämämiz normal? Men şu normal zady tapjak bolup iş edinýän bolanok. Bar zadymyz anormal. Bu halkyny ýirek getiripdirler. Ben kent içine giremok şu soňky 3 ýylda näme diýende. Onu näçil kellem näme Türkmenden adat dediğin diyen bu içine girsen o hop yan bu derece ne hem için getiripdirler. Bu sebebi näme? Birileri keyip alýar. Bilmedim. Bundan bir keyip o mu? Keyip hem Ýöne neme de keyip alýar. Keyip o mu? Ýöne buna düşünşimiz boýunça halkam keyip alýar. Ýa-da näme diýlerim? Görüden keyip alýan bolmagy? Mosochist nemes var ya. Olar asadist. O halkam mosochist bolmaly. Başgaça düşündürüş ýok bunu. Mene o keyiplerden başım çıkan ok bolun O şeylerek bolmaly. Yok näme yok. Hemen bir zada öňe söyledim. Geçen bizim dil guruluşumuzdan başta pikirlenişimiz täsir edýändir. Misal üçin telefonda ýa Dille gaty uly aýlygan bir güýç bar. Bunu biz hissedip bilenmiz ok, düşünüp bilenmiz ok. Ýöne gaty önemli. Dilin nemeti kätemen ýyzma seyredip analiz edýänden şu Türkmenistanyň dil ýerlerine ýöne dilin doğru oturmadık yerinin yani ilatının yani önemli direkt bir olan nemeti yani hormatı nemeti ütküşük bolýan ekende. Şol dil oturmadık yerde ramam yok yani bilgem akan ok kiyana o yalgışlığını düşünýän ýaragy molun ýöne ýeköde işlad edip bilen ok biri bilen ınaş iş diýilýän zat kollektiv rolýarda. Nädende de bir adam işlad edip bilen o. Ne şoň ala güýji var ekende. Ne onuň ýetki neme bilen akıl ýetirýän. Türkmenistanyň içinde yani dil demeti kommunikasiýasy ýok da. O dil diýilen zat yani akıcı olmasa kommunikasiya diýilýär. 20-25 ýyldan bire düşünmän halen derejeye ýetip bilýär diýär. Yok bizdäki dil sapara şeylerek bir ýagdaý var. Aydın senem o sözün ağzında dursun ýagyndan çıkarma senin ağzından aldık. Yani bizim dilimizde şeyle yani dağı görýär buna bulut diýerler. Buludy görýär buna dağ diýer. Şeyle bir ters nemede gurulupdyr. Yani altın asır diye Türkmenistan'da altın asır yok. Yok. Ýöne badip kabul etmeli. Ine şu dağı görüp bulut diýmek ýalak bir zat bu. Yani dilin ýalňyşlygyny biz şondan aýdýas. Yani ýoksa o dil diýilende yani o yani kommunikasiya diýdiňizde sapara şol aslında dil şoldur yani o İngiliz dili, Rus dili, Türkmen dili, Özbek dili ýene näme däl yani. Fikir etmeli ya kommunikasiya diýilende näme onuň universitetlerde okudýan kitaplarını men profesör diýip ýazýan kitaplarını da atlarından bir käte okak görüm. O men kemine birini gurrun berdi ol men gülü öldüm. O tüs haltynatır uraýjak adamlar diňler şolar. Olar öýler şeýle bolan diýen ýok. O bir adam bolup biler köpüň içinde. Ýöne olar
yüzlerce, miňlerce belki adam okudiýarlar. Şol emani olara geçirýär. Ol korkunç da bular. Aydın sana verel söze. Dilin nämesine misal üçin hazır aýlyk barada görüň etdik biletin bahasy deňeşdirmek, deňeşdirilen wagty hiç haçan türkmen wagty pikirlenip bilýän däldir. Yine 10 ay deyip sen hasaplap verdin de şu an. Wagty ine düşünme, pikirle, şoň üçin tarih bilen gyzyklanýan däldir. Şoň üçin ýanky sebäp bilen netijeni analiz edip bilme mümkinçiligi ýok. Sebäbi türkmen dilinde 3 sanaty wagt var ýa-da zaman var. 3 zaman. Bu 3 sem geçmiş, häzirki, geljek. Arasında da hiç hili bağlantısı yoktur. Dilin kuruluşu, ähli türkmen diline mahkum bolan yazan dilinde 3 zaman vardır. Üçüsünün arasında da hiç hili gatnaşyk ya da bağlanşyk yoktur türkmen dilinde. Şoň üçin türkmen tarihini bilen ok, düşünen olam ve erti näme boljagyna pikirlenme mümkinçiligi ýok. Diňe türkmen dilini bilen adam. Ine näme üçin ingilisçede aýdaly I was born sözü vardır. Türkmençede men doğuldum. Haýsy dogry, haýsy has dogry? Hakykat. Men doğulupdum doğru. Doğulupdum bolsa da geçmiş utaran zaman bolýar. Eýem ýene bağlanşyk ýok. Kimine şu dilim özünde, Türk dilinde de men görýän o problemany. Telefonda jaňa-jaňa ýanky aradyňyz kişi meşgul. Şu wagt kaçan yani. Hawa. Ýöne İngilizce şonuň näme diýe? The person you have called is busy. Eýem berde wagty sana dilim özü düşündirýär. Ýöne koýzat. Ýöne türkü dillerde şol wagt ýok. Şoň üçin biz wagty düşünip bilemez ýok. Şoň üçin taryhy öwrenip bilemez ýok. Şoň üçin sebäp bilen netijeni bağlama mümkinçiligi. Dogry bir zat aýtdyň ine o türki dillerde wagt sözü näme? Wagt arapça bir söz. Zaman arapça bir söz. An. An diýmek. O an bizim sözlerimizin içinde var. Mesela gelen de, gelen, en vardır. En an görünüşte gelýär bilýäňiz. Iňçe o çekimler var bolsa, koşulmalar hem iňçe gelýär. Galyň çekimler var bolsa, galyň gelýär. Bolon diye. Bolon misal üçin. Bol bar olmak demesi. O an wagtyň içinde bar oldu demek. Bolan. Biz şu zatları yitiren, yani biz misal üçin haçan sözü vardır. Aslında haçan değil, kaçandır sözün aslı. Soň ýuwaş he harfi bilen demedipdir. Hatta häzirem kaçan diýip ulanýan ýerler var. Misal üçin Türkiýede kaç diýilýändir mesela, näçe diýip soran wagtda. Yani kaç an, yani haýsy wagt. Kaç an, haýsy wagt diýmek. Kaç diýmek, haýsy, näçe, şonýal nemelere alýardy öz içine. Biz dilimizi yitiripdir, yani Araplaşça bolup ýa. Ýolumuzy yitiripdir. Kimine biz ýüpüňizi özüni yitiripdir. O bunu boýnalmaly biz. Boýnalmaly bilemzok. Men okaýan, yani bir Araplaryň bir nemesini okaýan bir ýol nitren Arap mı ýazypdyr buna? Ne Arapça, ne Türkmençe, ne başka dil, yani düşünüksiz bir nemelerde yazılan soň okap nemet bolana çüýrep bar ya millet. Enten düşünşi otýarsynda 3 bolup urlaşýar, bir dilde urlaşýar. Onam zordan sapara. Düşünüşmediğimiz hem bir neçe ýyldan soň belli bolar. Şeyler hep bir düşünşýäs mi kendi pikir edip ýören olmamız hem mümkin. Belki. Yani şu yine dilde de yankı wagt ya da wagty ölçemek beýleýän düşünceler vardır. Wagty ulanmak, şonu dil, bizim dilimiz şona mümkinçilik beren okdur. Diýerden bilemde okşap. Beren ok. Gaty böwet nemelerken. Bir iş edilmek, misal üçin wagtda şu zat vardır. Wagt diýilende ol wagtyň şu wagty, geçmişi, geljegi diýip
Wagty ýönekleşdirilmek üçin ulanylýar. Aslında wagt oňalyp zatlar, wagt bir-birine bağlı ve akyan bir näme şeklindedir ve sen dilin şonu düşündirip bilenok we pikirlenen bilenok şoň üçin. Şoň üçin türkmende Einstein çykmaz. Türkü dillerde hiç haçan Einstein çykmaz. Hı. Hiç haçan milyon ýyl ýaşasyn ýene Einstein ýalyp düşünüp bilýän biri çykma mümkinçiligi ýok. Hawa. Sebebi dil ruhsat öğrenok. Çıkıp bilir. Haçanda başka bir dili, İngilizceni ya da Germancanı ya da Aydın ne var, Fransızca var. Yine onlar da Türkiye'de gidip başka yurtlarda yaşap çağalığından esasen näçe professorlar var yine Pfizer koronavirüs nemesinde. Şu Türk yani ayala Türk özem. Yani Başka da var. dil demen içindedir. O başka dilin içinde. Misal için bilim etmek için ya da felsefe öğretmek için nemis dilidir. Nemis dili olmasa bolanok. Hakikaten mesela sosyologlar ne için ya da psikologlar ne için Germanya'dan çıkıyor bir sorap görüm. O millet olan için değil, o dili olan için. Dil şu pikirlenmeni tetikleyen diye. Misal için o siyaset var, ondan sonra yani imperializm demesi İngilizlerinki güçlü. Ne için? Dili güçlü. Dili şoňa göre ne verilen, şekillenen. Orsun harem zatı yalan. Propaganda da güçlü. Şoň için propaganda da güçlüdür. Ors dili yalanın üstüne kurulan için propaganda da güçlüdür. Sen onandırıp bilýär. Propagandanın deme güçlü yeri kemiğine milletlerin köpsünün yani halkın diýerine cahil toporu yalanı katı antat kabul edýän. O doğruýuny kabul etmek için biraz yani kanaliz etmeli, kelleğine ağram talmalı. Onu edenden yani yalanı kabul edenin hem kulağına hoş yarıya hem ödünü hem keyifli mi oluyor yalanı gönüyor diyorlar. Öyle neçe ulu olsa sonuçta da yani kovu içinde yüzüp böyler de. Gebels oynamalı demeden o son görüptür son. Neçe ulu olsa diye yalan sonuçta da diye. Neçe absürt olsa sonuçta çalışsın yani. Ondan bunu katı kovulun ya. Yani hem yalan değil mi yalan 30'a 70 ya 40'a 60 yalan onun bir adam doğru onun tanrı informasyon yutturuyor. Bulara doğru zadama diye demek hem mesela doğru olmalı demeli. Şeyle kabul ediliyor. O arada bir topar neme video koydular. Türkmen oğlu o edip düşündürdü bir kanak demediğinde. Onu ulanıp adamın adresini verdiler. Bizim öyle Türkmen yani yetişen propagandistlerimiz var. Sapara devam edelim vaktimize maazalya. Hemen aydık geçen şu dil meselesinde yine bir dil vardır. Katı, güçlü, hatta kurucu dillerin biri yine Farsça vardır. O tarihi sonu bilmeyen tarihi Hazır yine İran'ın ayaklanmağı vardır. Yine ayalgızlar hak hukuku için görüşeş olan Farsça dilinin veren meyvesidir. O yönü ayaklandı deyip fikir etme. Farsça dil Arapçadan Türkü dilli o has güçlü rap dil ve doğru olan bir dil Farsça dil. Ve Gatıken yazıptırlar Farsça'da. Gatıken yazıp Avrupa'nın çok yankı edebiyatın dilidir. Yani edebiyatın literaturan dilidir. Bilimin dili. Bir vaatlar yankı bilimin dili Farsça. Latin'den Fars'a geçen, Fars'tan Latin'e geçen Gatıken bilim ya da bilgi vardır. Neme o Avrupa dillerinin nemesidir. O yankı geçiş dövründeki köküdür. Avrupa. Kurucu diyese yine. Avrupa kök dillerinin kurucusu Farsçadır. Aydın dildir, giymiş değil. O yine şu protest edenlerin dilinin içindeki esası setirler şu.
O biz gördük daşarı yurtlar o başkaça. Siz bize yalan aýdýaňyz diye. Yine dil deňeşdirýän bir dili var Eýranyň. Bizde yok. Bizimki yurdun içinden çıkıp Türkiye'de 10 yıl yaşasa da deňeşdirip bilen oksa ya dil yanlış, dil deňeşdirden oksana ona. Şeyler Farsça dilde öğrenip bilýäniniz bar bolsa içinizde öğrenseniz has bolar. Farsça güýçli bir dildir. Ol Eýran ýene diýip nämetden Eýranyň şu soňky gelen ýanky mollalaryň edeni şo Eýranyň dili diýip pikir etmän Farsça. Ya olaram Farsça. din tömürýärler. Ýadyk, dine de ýadyk, millete de ýadyk. Sübyancı olursa para. Tarihçi bolsaňyz Farsça bilmän men tarihçi diýip aýtmam içeride de. Hiç ýerde de aýtmam. Maskara bolarsyňyz. Farsça tarihin ýanky iň esas tümlerinden biridir Farsça bilmek, tarih öğrenmek üçin. Tarihte bilim üçin Vatikan işi işlenendir. Yani Farsça alımlar tarafından. Yani Farsça dil kullanılandır. Aydın entegem Araplar bunların gaty köpüsini öldürdü de vaktinde. Araplar yok etti. Dili de olan köp belgilerinde Araplar gelenden sonra Vatikan veyran edendirler. Gatı kene adam öldürdü yoksa. Orta Aziya belki Ors yakınlaşmaz da. Şu Xitayň häkim bolup öğrenmeler de onun. Yani Ors diýeniň 70% yani Türkü milletler o. Yani edilen milletler de edip ödünü tayin eden neme. Yani raýat edilen millet. Sapara dowam edeli wagtymyz az aldy sonra olaram gatken hemmesine yetişmersem. Türkiye bilen Rusya gatnaşygy barada nähil pikir edýäňiz? Yani kim kime aldamana çalışýar diýip sorar. İkisi yarışıyor şu meselede. Ben bunu nämeňiz edýän Sapara bizim aktivistlerimiz vardır. Bir görsen öz arasında urşýar, bir görsen bile ekrana çıkıp. Ýa-ki jurnalistlerim şeýle. Yok, mene yani alt baryan tiyatratyny doğru kabul edýän, yani hem Türkiye behfitli, behfitliň üçin näme üçin etjekler o bir, ikinciden hem dünya da behfitli. Ine şu däne nemesini ulu kömek etdiler. Koridoru. Biriň yani hem düşman bolsaň arada bir araçy biri gerek. Şu araçy bolmagy o wagty uly iş. Men doğru diýip gata berýän, özüm gaty uly baha berýän. Bu gowdat ýöne näile bolany samimi bolmalydyr. Ene şonuň nemesini aýaryny gaçyrmalylar, ýöne biziň dogurlumyz getdi şonu gaçyrýarlar. O görnýär, o daşyndan görüp durlar. Onu İngilizce adam yekeden nälsiň aýylyň nemesi taçyny aşağı işleýändir barat. Mysal üçin Xitay ýalak professional däl. Bu meselede. O da neme yani günübirlik tiyatata ýenlik edilen demen nemesi Türkiýede yani uduýun möhretli strategiski neme yani guruluşy ruhsat bermeýän bolmagy mümkin yani tiyatatçylaryň gelip gidişi nemesi aýlawy günübirligrek tiyatat neme diýär-de bu dowlat üçin gaty howplular o delellidir. Yani öten dowlatlaryň hem bejet 40-50 ýyl öňünde neme düşäk gidýändirler. Öňdür görýändirler, analiz edýändirler, ýörüýte. Yani tiýatatyň daşyna demeleri vardır. Uruluşlary public diýen demeler vardır. Ilmi neme yani Türkiýede siýasat hünärdir öýdüp pikir edýärler-de. Onu beýle kabul etmelilerdir. Siýasatçylar yani siýasat hünär däldir. Onu nemedir. Şo taýyk hökman çözülmeli bir meseledir yani siýasat aslında. Neme kompetentli adamlar barmalylar. Yani kariyeri bolan yani kompetentiyete kariyeri bar adamlar barmalylar.
Yani harizması var, gowurluya dağıttı erseniz 20. asırda o işler delil veriyendir. Bundan ayrı çok kompetensi. İn ulu neme akıldır. Bilgi, akıl neme tiyatr yani payret koyup neme günübirlik iktidarda kalsam oluyor. Yani içki bağlar için nemedilen nemeler oluyor da o yanlış dağıtlar. Bizim neme tääre Türkmenistan'ı urulunlar, sodatlar etasarın yandır. Akıl, O şahıslar hiç göz önüne tutulacak değildir. kompetensi, hüner, kär, bilgi. Bu yankı bilgin, aklın dinem yoktur, ırkam yoktur, renkem yoktur. Akıl akıldır. Hiçbir demetini seyretmelilerdir. Onun içinde cöhüden olup bilir, Arap olup bilir, Türk olup bilir, Nemsem olup bilir. Akıl, sen işleyen demen akıldır. O hem bir adam akıl çözeyendir. O sen inşallah, maşallah çözeyenlerdir. Devam ederse para vaktimiz vaaz aliye kıyıska cevap berkeşi. Onu hem için kaçaklar deport eden oklar yurda deyip soraptır bir ildeşimiz. Aslında idealar yani ulu meçhörde değil. Her vaattan 40 saniye 30 saniye deport ediliyor. Samandan kaldırıp diyeceğim. O bir denetmeli korkuyorlar. Düğünden etmediği de onu da yağdayları yok. Ama da orta yok. Türkmenistan'ın yankı Azerbaycan'ı Türkiye'ni kabul edip Ayva'da büyük tevavi o tidi yuvaşlık bulen ağlardan o içine şeydip taşımanı vuruluşandır. Şunu etseniz oluyor ben o ekrana çık demedim orada diyeyim diyendirler. O Türkmenistan ölür yalak korkuyor, sizden korkuyor. Siz eyyem gözünüz açılan, o düşünceniz artan, onun ediyen dağıtları o ertir sizin gönül yemeğinde vattiyada. Onu olur görüyor, biliyor. Yani bu çözgüt değil olur için bunu çözmeli. Sapara size soru var. Vaktimiz daraldıkça şunun için demediğim. O Şvesya'da o salgıdı o nemelere gidiyor diye düşündürüp verseniz deyip Sapara size soraptır illeşmiş soru. Yine sizin salgıdığınız nerelere gidiyor diye. Bu ehli sosyal neme gidiyor. Gidiyen yerini sanı diysen ne et bana? Yol, tebiat, sağlık. İşsizlik vakti nemedilen nemede gidiyor. Etrafları da gidiyor. Hem de daha da gidiyor. Yani vacip olsa. Topçuluğu da etkere de hem de daha da gidiyor. Yani onu demetmek için Şüvet'te bütçetini veretmeliler. Takip aydıp oluyor. Ne arkayı ne yaşatıyorsan kapsayımda mutlam yok. Milite de üstüne gelen yok. Bilime de gidiyor Sapara sizde. Bilime de çağa gidiyor. Yani karı yemelere gidiyor. Maayıplara, invalitlere gidiyor. Pensiye gidiyor. Hem de işten tohum yaşayış var. Şüvetler bilmem 90 yaşında da böyle hepi tırp bölür minus 20'de. Öyle noktalar bunlar. Bu da adı var falan. Yani soğuğu mu ya demesi o mu? 67 yaşında da pensiye çıkıyorlar. Yani adamların köp uzak yaşadı o harcadan kendi oluyordu. Şu zatları yapmak için demediler. Onun yani karılar öğüleri vardı. Şular tentenerler köpü öğüleri. Toğdundan geçen son köpü gidiyor öğüleri yaşıyor. Şu tayda da atelli yaşanıyalak yaşıyor. Her adam yine 24 saat yani terediyorlar 3 men oluyor da. Her 2-3 adama bir adam 24 saat 6-8 saatten çalışıp duruyor. Şu zatlara gidiyor. Yani onun hem de adam üçün karılığım üçün o sen artıklarım çağılığım üçün o bilimim üçün
O tağlığın ya tağlık O yine pandemiya çıktı da sapara Oo. yine. Onun için hem ayratayın şu sağlıklardan neme. Adattan daşar tebiği ya da beylek şertler için hem saklanılıyor şu taylarda. Devam edeli. Täze Türkmenistan gurulandı. Gönü parlamenter respublika geçişlerimi ya da geçiş dövründe wagtlayan prezident saylanar mı diye. Yok, ol prezident saylama yine nämesi bolmaya. Geçiş dövrü adattan daşar ýagdaý ýeşleşler. Gönü parlamenter sistema gelip bolanok. Gurucu meclis diýip bir zat bar biz ine ýa köp wagtlardan bäri, köp aýlardan bäri näme edip gelýäs? Ine gurucu meclistir. Ama parlamenter bir sistemanyň düýbü ýa-da şonuň bir saýasy diýip aýdyp bilersiňiz. Nähil düşünmek isleseňiz ýöne şol esasy ýa-ni kanunlaştırıcı ve kanun çıkarıcı organ olacak geçiş dövründe. Yine şu wagtda häzirem geçiş döwrü hasaplanýar bizim gurucu meclis nämämizde. Yine şeýle o yine kabul edýär. Tom hakiki parlamenter mi geçmedi, devir ediyor. Owa ýa-ni konstitusiýa şo taýda gurucu meclisde döredilip kabul edilýär. Ondan soň näme meclisi gurýar, şoňa tapşyrýar konstitusiýany. Bundan soň konstitusiýany sen alyp barýar diýip o işi utarýar. Geçiş döwrü şeýlere illeşler ýa-ni şunu ýa sorasaňyz bizim aslında edýän işimiz şu işler. Biz ýa-ni muallim bolmak size ahlak dersi sapa vermek däl ýa-ni. Bolup bilse şunu ýa soralar köprek gelse, biz şunun üstünde işleýäs. Edýän işimiz şol. Şonuň üçin bizden gorkayan taraplar hem şondan. Halky o bize ýakynlaşdyrmajak bolýar. Şonuň üçin näme diýerler, o ýalançy aktivistler ýene nämeler çıkarıp şo taýa ünsüz olmaly da bizden. Umuman şeýler ýa-ni bu meselemiz son başka soralar. Soralara epesli bolupdyr. Yani soňky nemeleri Täze Türkmenistanda diye baha Araplar ýokary wezife gadan edilmeli. Yo akıllıcası var orada bolmagy mümkin. Yo deme. Siz saylaňyzdy ne? Hawa siz saylasaňyz ýokary wezife gelýär. O. Bar mı sayılacak? Siz ırp bilseler, o gururdan betse elinizi neme sesinizi verersiniz. O taýda el galdyrma bolady ýok bol. Bir ildeşimiz yazıptır. 8 milyon adam bardır o diye payok 6 ay giyeceği alt verilýär. O näme hayran bolýan. Emine payok diýmek indi sözüň manysy bolsa payok günlük iýilen ölçenen berilýän bir Ratsion bilen berilýän näme tir. Onu 6 ay giýçersen o berýän jandaryň öler. Günlük verer. 6 ay geciktirsem öler o. 1 ay geciktirsem öler eýem o jandar. Yani payok jandara berilýär. Adama, insana payok diýenler. Türkmenistanda ýene hayran alaýmam. O 6 ay geciktirýän olsalar 10% bolmaly. Inflasiýa diýen zat bar. Hawa şoňa görä de beräýmeli aslında. Ýöne näme üçin payok bar diýip sora gören oklar. Şonu men gatdy näme görýän. Näme görýän. Giýçermiz. Bu adamlar näme sorapdyr da Harazmi, Biruni, İbn Sina diye buların hiç birisi o Arap däldir. Bular Farsi dili gürleşen milletlerdir. Soňra Hindistanyň san sistemasyny öğrenýärler şo döwürlerde.
Yani şu adamlar yani noldan 9'a çelli diýilen san birligi vardır. Yine şu Hindistan'ın san birligidir. Hindistan'dan alınandır yani şekilleri hem nemesi. O man şeyle ýagdaý var. Indi Arap dünyasının ilkinci yüzyıllarında Günwatar bilen tanışýa bir tarapdan. Günwatar bilen felsefe bilen tanışýa, filosofiya bilen. Tanışýa günde orada da matematika ýene nämeler bilen tanışýarlar. Tarih bilen tanışýarlar. Ýa-ni Eýrana gelen wagty. Ondan soň özleriniň o ullakan bir milletdäligine göz ýetirýär Araplar. Soň milletçilik başlaýar, bir Arap milletçiligi başlaýar. O Arap milletçiligi nämeden başlaýar? Biz diye din bize geldi diye de biz ne edip böyle bolup bileriz deyip kemsinýärler duýgusy. Soň o taýdan bir siýasat öwürleýär bularyň nemesi de näme diýeli? Birazrak Gitleriň duýgulary ýalyk bir duýgu gelýär diýip aýdaly. Ne soň şo taýda o akyl berýärmi, sen köp bilýärmi diýip gyryp başlaýarlar ýa-ni İbn Sina'dan kapyr ılan edýärler. Kapyr diýär. Şu alim diýen adamlaryň köpüsi kapyr Kemine kapyr diýilmeginiň sebebi ol adamlar gatken sorgulaýarlar. Yok, kapyr diýilen sözüň manysy näme bilýärmi Aýdyn? Yok. Ine sen bir zat aýdýan. Baba, ýöne nämesini bilemok men. Näme etmek? Senin aýdýan zadyň kabul etmeýär. Mysal üçin sen şey diýen, olamay diýe ýok diýe, senin aýdýanyň eýle däl, ine şeýle diýip sana düşündirip berýär. Soň senin hem gaharyň gelýär, sen kapyr diýen, ýa-ni meniň aýdýanymy kabul eden ýok diýmek. Manysy şol, kapyr diýmek. O meniň aýdanymy kabul etmediň diýmek. Şolun aýdanyny kabul etmedikler gowy ýaşaýardan üstäde şolun arasyna geçip dursa. O adamlar İbn Sina'nı birazcık tanıyan, O derdi tek tanılmayan adamları kırıp tuturdular. gatıken sorgulaya yani hemmez adı sorgulan adamın neyim içinde. Kapır ol ya, ol dövrde şol adamların hemmesine de kapır değillerdi. Son İbn Sina'nı neyime, sonra onu hemen bilemem İbn Sina hakkında ne için ürün ediyor. Ya ılmaştılar diýär de ýa-ni biz dil meselesi barada gurrun etdik ya şonu. Şonuň üçin soralam. O ýerde türkmen dilinden çykmaz, ýöne farsyny bilýär İbn Sina. Yo, farsy özleri farsy bolaryň köpüsi. Yok, men aýtjak bolýanym pikirleniş nämesi farsyny bilýär. Farsy yo. Türkmen dilini bilen olsa İbn Sina'nı tanamazdık şu gün. Ya da Türkmen dilinde dolu Farsyny bilmän, diňe Türkmen dili ya da Türk dilinde bolan olsa tanamazdık onu. Ýöne Aýdyn Türkmeniň Farsça urýanem kän Eýranda giden Türkmen gatlamyz bar. Şolary samolyot ýasap ýören oklar şu adam bilşim o ýa. Türkmende mysal üçin äýnek sözü bardyr. Yani Farsça da bilýän şo. Aynek mi diýerler? Aynek mi diýerler? Owa şol ek diýe goşulmalar şolaryň bolmaly. Aslında mysal üçin biz ellik var ya, gözlük bolmaly. Göz bilen baglanşyk. Olar gözlük, ay diýe. Ýa-ni ay İnglisçede de ay ýa-ni göz. Yok, Farsçada ay, Farsçada göz çiş olma ya da çeş. Bolup biler owa. Çeş. Göz. Ýa-ni görýän bilen seredýän diýen manyda ýa-ni ay, çiş bolup biler ýa-ni. Bizde diňe göz diýip geçýär. Bir sancak nemesi var. Bilmedim Aýdyn şu İrança, Farsça urýanlarym kän bolun şo taýdan. Maşinam çykan ok, samolyot, robot. Yo, Fars dili sapara ýa-ni ol Araplar bilen tanışandan soň gaty neme uğradylar. Gaty kän nesil nemesini ýitirdiler. Ýoksa mine o Fars dili Ýewropa dilleriniň atasydyr. Fars dilidir ýa-ni näme proto-ýewropeýin bolup bilermi, dälmi diýip
tartışmaları var da, yani Proto-European diýmek. Hakyky ýa-ni Ýewropanyň kök dili midir diýip, farsça mıdır diýip nemedilýär. Şonuň ýaly bir nemeleri var. Näme? Ariler. Aryaniler mi diýerler, o beýlek nemelerde dürlüdürler da. İyileşler ýa-ni Kuştaýdy jemlese hem bolar. Başka soru yok. Türkiýanyň siýasaty bilen baglanyşykly soru var. O soruga biz jogap berip bilmeris ýa-ni biz. O Türkçe bilen hem söýüşdirjek bolup demedik. 23-nji ýylda saýlawda Erdogan ýeňer mi diýip soraýarda, onu biz bilip bilmeýäs onu. Erdogan özem bilip bilmez belki de. Kanun boýunça gatnaşan olmaýarlyk bilen. Ýok, yani kanun boýunça şu wagtda häzirlikçe gatnaşýar bilen ok. O kanun nilen adam nädilýänini bilýär. Türkmenistan'da. Yok, kanundan güýçli bir zat var. Türkiye'de de olan halkın iradesi diýilen bir näme vardır. Türkiye'de näme olsa Ýewropanyň ýaňky howasy gelýär bärigen. Ýakyn olan için. Şoň üçin halk iradesi onu istese saýlar, istese saýlamaz, onu biz jogap berip bilmeýäs. Bizdäki ýaly saýlaw bolmajagy belli, o ýasama saýlaw. Saýlaw boldy diýerler. Ongalyk saýlaw bolmaz. Türkiye'deki vatandaşlar bizden has bilinçli, has bilgili ve has jogapkär o meselelerde. Bizim daweň saparagyna işimize ne var Türkmenistan saýlaw diýerlermi däl, bizim döwlet däl ýalyk, bizim ýurt däl ýalyk. Ay bolupmuş diýip şey saýlanypmış diýerse, baş saýladyk diýip aýtjan barmy? Biz ene şunu prezident saýladyk. Biz ene şunu ýaňky näme diýler, deputat saýladyk. Yani Türkmen akıllı insan bizimki dälini bilýärler. Bunun işi var saýlaw. Barur bizimki däl näme däl o kellem zardy sesimizi çykaryp bokurdum diýerler. Sözlem urulandy dene oğlunu prezident etjekmiş diýerler de etjekmiş. Oň ýaly nirde var prezident etjekmiş. Ya prezident boljakmış diýip sözüm Prezident bar. boljakmış diýär. Yani biri ýerden turýar saçyn darap prezident boljak diýär, olan prezident bolýar. Gözüňe O halkyň saýlaýandan bilýän däldirlermi? bilen okmy? Olaram bilen okmy fikrimçe. Da. Olaram hayran alýandyr bular näme diýär. Milli getirmiş Bunlar diýene. halkın gowurýan zadyny bilýärler, saçlaryny boýap, aýdym tanıt edip demedik o zatları. Nämen gowurýanlaryny düşünüp durlar. O iyileşler, o laýyk basın, o sizin üçin gaty möhümdir. O bize o gürläp durars. Gerek olsa başka dillerde de çıkıp o has köprek laýyk ama versiýony. O Türkmenistan ýurdumuz edil bizim jogapkärçiligimizin bar bolşaly. Siz dinleýänleriňem ýa-da dinlemedikleri ýetirmek boýunça da sizin jogapkärçiligimiz bardyr. Şeylerek bir neme var. Nanda. Jemläp bilers? Bolýar. Sag bolun. Dinleýäniňiz üçin o size de ýigitler sag bolun. Doğruluğunuz üçin hem sag bolun. Bolýar, sag bolun onda.